hormatly vatandaşlar, yine sizin bilen men Murat Urbanov. Şu gün 2024 ýylyň 22 fevraly hepdeniň pensiýany boli. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü bizim temamyz watan näme, döwlet näme? Gelin şu iki sany türlü düşünceleri seljerip geçelim. Bizim ikinci temamız bolsa ine Muhammed Ağa bilen Muhammed Ağa da geler häzir bir 30 minutlardan. Şonuň bilen biz Demokratik Opozisiýasynyň şu günkü öňünde duran siyasi meseleler we onuň çözgütleri. Ine şu meseleleri seljerip geçer. Eger de soraňyz bolsa, siz ýazyp duran kommentariýada biz şolara jogap berip, bundan başga aýtsaklady men her bazaryn sizin soragyňyza jogap berin. Kyn görmän şu videolaryň aşagyna ýa-ni öz soragyňyzy ýazyň, men bazaryn içeri biz jemläp, men şolara jogap berin. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistana gar ýagdy, düýnemi ýagdy, şundan bir kunlukda da ýagdy. Men size bir tane videonu görkezin, Türkmenistan'daki ýa-ni bolup geçen hadisalary, size görkezin näme bolup geçýär, size gaty gyzykly bol. Bir minut. Temama başlamaktan bir kısaca Türkmenistan boýunça bir maglumatlar berin, olsun biz temamyza geçer, dogry. Ine hormatly vatandaşlar, ünsveren bolsaňyz, ine Türkmenistana hormatly vatandaşlar, tenki ýa-ni nimeler boldy, ses bolmady, şoň üçin ses düzeltdik. Ýa-ni video görün bolsaňyz, şo ýerde Mary vilayatyna näme gar bolany görkezýär. Ve bundan başga da ýa-ni size videoda häzir men Türkmenistanyň bazaryny görkezýän. Şo ýerde adamlar ýok, ýa-ni aljylar ýok, ýöne satyjylar bar. Ine öňüme aýdyp gelýär, Türkmenistanyň döwletiň puly ýok, pullar azally, adamlarda pullar ýok, bahalar gally, adamlar ýa-ni öňküsi ýaly bazara gidip ýa-ni harytlaryny alyp bilenok. Gelin şoňa serdip geçelim. Ine birinji mikroýonak bazar ünsverin, şu ýerde ine adamlar barda, ýa-ni bazarda aljylar ýok, satyjylar barda, aljylar ýok. Ine hormatly vatandaşlar, ine efirimiz dowam edeli, hormatly vatandaşlar. Gelin biz gelin efirimiz dowam edelim. Ine hormatly vatandaşlar, bir döwletiň grajdan bolmaklyk näme we bir döwletiň raýat bolmaklyk näme? Gelin şu iki sany
düşünce yani seyredip geçelim şu yani insan düşünceleri selcilerin. Yine kaçanla 1991 yılda Niyazov öz-özüni prezident edip bellenine derrew yalakalar ve yarıncalar onun daşına üyüşüp alkış varını aydıp yallaklap başladılar. Yine yallakların görünüklü bir yerisi Kakımrat Balliyev diyen adam kim ön yankı yadına düşen olsa şol adam badi. Şol adam Kakımrat Balliyev yallakların üstüne Niyazov'a yarıncak olup Türkmenistan'ın konstitusiyasyonu bir kanun yağdaydı. Türkmenistan'ın grajdan diyen söz ederek Türkmenistan rayatı diyen sözü yankı girizmekte esaslı oluyor. Ine men size görkezeyim 1991 konstitusiyasyonu görkezeyim size hormatly vatandaşlar. Ine şunu men internetten taptım. Ünsverin vatandaşlar şu yerde 3. bölümü ünsverin. Ine 3. madde. Yani Türkmenistan'ın 1991 yıllaki 92 yıllaki kabul edilen konstitusiyası. Yine 3. maddesi. Türkmenistan cemiyetinin ve devletin en kıymetli hazinası adamdır. Devlet grajdanın önüne cevapkardırdır. Devlet grajdanın önüne cevapkardır deyip yazılıyor. Yani hem şu konstitusiyanın içindeki bizim haklarımız boyunca aydınlayan dağıtlar Türkmenistan'ın grajdanın hakları deyip aydınlıyor. Yine şurayali düşünce terminoloji konstitusiyada badi önlenmeye gelen grajdanı, Türkmenistan'ın grajdanı, biz grajdanlık borcumuz, biz Türkmenistan'ın grajdanları. Yine şurayali terminoloji yürüte gelen sebebi haçanda devlet, respublika bolsa, yine Türkmenistan şunkunu devleti ve prezident respublikası değil. Şunun için haçanda respublika bolsa biz hükman suratda grajdan olmalı. Haçanda rayet olsa bir paçanın rayeti, paçalığın rayeti, bir paça imperiyasının ya rayeti oluyor. Gelin şunu biz fecirak geçelim. Yine ön konstitusiyanı görkezdim. Yine şu orada istendik maddanı alsanız şu orada yarayandır. Türkmenistan'ın grajdanlar deyip. Yine şuraya Kakımrat Balliyev Türkmenistan'ın öz-özünü sayılan prezident olan Niyazov'a yaranacak olup yine şuraya girdi. Bu ne girildi? Şu girilme gelecekte Niyazov paça etmek için önüne yıkılar yal biz sizin ya rayetiniz deyip yine şu rayetlik sözü girdiler. 95'in konstitusiyasına 99'un kadar 2003'ten başlap gitti. Rayetlik yankı girildi. Yine şol Kakımrat Balliyev 2002 yıla çelli Niyazov'un pres sekretari yankı pres ataşası var işledi. Şol hem Niyazov'un çıkışlarını daşına giden informasyonu yankı prezident aparattan yine şolları yayrattı. Yine şonu çelli şol kabinet ministerinin kabinet ministerinin prezident aparatına pres sekreter olup işledi. Sonra Türkmenistan'ın Gorunluk Ministrinin eski gazetesine yoluşuluk etti. Şu Kakımrat Balliyev. Bütün ömrünü Niyazov'a yallaklap, sen atam, yankı başka bir yazıcı bilen şu ruhnamanı yankı hem mera paylap ruhnamanı giyirden adam yine şu Kakımrat Balliyev şol adamın bir şol. Yine son olsa Niyazov'un ruhnama eserini öňe süründüğünü için bayrak bilen silalandı şu Kakımrat Balliyev. Yine öňküler bilýändir, ýaş olanlar bilýänler şu Kakımrat Balliýewiň nähili ýallaktdygyny, nähili nejitdir, nähili bizim halkymyza şu ýaly ýallaklyk edip prezident wezipäni, ýani Hudaýa deňäp prezident wezipäni, prezidenti şoňa çokunup başlap şoň ýanky hemme adamlar şoňa çokundurup şu ýaly wezipe döwlet wezipetini vatan düşüncesinden çalışıp şoňa watany derek goýan adam şu Kakımrat Balliyev. Yine Kakımrat Balliýewiň kadet işi yapık gapylaryň arasyna geçirildi. Şunu 17 ýyl bastılar. Türkmenistan'ın prezidenti hökümet sekreteri Kakımrat Balliyev 17 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şuraya yapık garnaşlarını getirmeyen kadiyette işler edildi ve basılıp gitti.
Ondan soň ýa-ni bu ayagy çüýredi, bu görgüli köteni böldi. Halkyň içinde de aýtdylar bunu Allah tuttu diýip sebäbi halky eden, ýa-ni halky eden ýa-ni şol niyaz we eden yallaklygy şuny Hudaý tuttu şoň üçin. Ine şu ýaldatlar bolup geçdi. Şoň üçin ine biziň konstitusiýamyzda şu kunna raýatlyk sözi ine şul Kakavrat Balyýew awtory we şonu ýa-ni prezidente düşündirip şoň ýa-ni nime ıhtiýarlygyny alyp şul konstitusiýada gizlenlerin awtoryny bir Kakavrat Balyýew yallap ýazyjy şu niyaz we öwmek boýunça dünýäň çempiony ine şu Kakavrat Balyýew. Ine gelin biz öz temamyza geçelim. Raýatlyk diýmek näme? Raýatlyk diýmek milletiň içindäki şahsiýet bilen monarhyň arasyna syýasy we kanuny bir taraply gatnaşyk. Ýagny bir raýat bolanda hökman paçasy bolýar, monarh bolýar da. Şol raýat bilen paçanyň arasyna bir taraply gatnaşyk. Ýa-ni az hakly bir taraply gatnaşyk. Ine şuňa raýatlyk diýilýär, raýat diýilýär. Raýatlyk öňler milleti monarhiki dolandırış görünüşi bolan döwletleriň köpüsine mahsusy. Raýat bolanynda diýen ýurdun başçyny ýagny monarha bagly bolýar. Sen monarhiýa ýurdunyň ýagny paçaly ýurdun ýa-da paçaly imperiýanyň raýaty bolýar. Şoňa degişli bolýar. Şol näme karar alsa özü ýeketäk. Ýa-ni monarh hökmüne, paça hökmüne karar alsa biz şoňa boyun eğmeli bolýar. Şoň üçin hususy adamlar ýa-ni şahsiýet bilen monarhyň arasyna gatnaşyk deň däldir. Vertikal gatnaşyk. Ine şoňa raýat diýilýär. Haçan siz men Türkmenistan raýaty diýeňizde siz Türkmenistanyň ýa-ni monarhyň raýaty. Ine monarham şu kunna Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýöne ine mysal hökmüne men size görkezem ine Britan imperiýasynyň raýaty. Ýa-ni Britan imperiýasynyň paçasy var. Ine şol Britan imperiýasynyň raýaty ine Korolewstwo, Poddanny Korolewstwo Великой Britaniýa diýip, ýa-ni şuraya status var. Ýa-da mysal üçin Rus imperiýasynyň raýaty, köne Rus imperiýasynyň ýa-ni raýaty. Ine şol Rus imperator bir zat diýse, imperator diýmek paça hökmüne ýöne oň paçadan wezipesi ýa-ni çäksiz uly sebäbi bir topar döwletleri gurnap alyp gurnaşyp ýa-ni imperiýa emele gelýär. Ine Rus imperiýasy bardy. Merkezi Aziýany, ýa-ni Sibiri, Orta Ýewropany, ýa-ni Günbatar Ýewropany basyp alyp, ine şol imperiýany emele gelen Rus imperiýasynyň öň wekilleri, ýa-ni raýatlar bardy. Ondan soň biz respublikaga geçdik. Respublika bilen raýatlyň tapawy men häzir size düşündirem. Ýöne haçan siz bir döwletiň grajdan bolanyňyzda siz diňe paça ýa-da onuň paçalygyna degişli däller, eýsem gönnen göni giň baglanşykly döwlet bilen ara gatnaşygyňyzy görkezýär. Diýmek, grajdan bolanyňyzda ýa-ni beýleki grajdan bilen haklaryňyz diýen döwletiň içinde. Mysal üçin, döwletde prezident bar, onuň haklary seňkiden köp däl. Grajdan haklary. Diýmek, konstitusiýada belirlenen grajdan haklary prezidentiň ham, mejlisiň başlygy, milli lideriň ham, ýene bir lideriň ham kim bolsa şo bolsun, partiýanyň ýolbaşçysy bolsun tapawy ýok, haklaryny deňdir, konstitusiýa haklaryny deňdir. Ýöne bäde ýalňyşmalar prezidentiň jogapkärçiligi bar we haklary bar. Olar deň aramlyk diýär, jogapkärçilik we haklar. Ol prezident wezipedäki adam wagtlaýynça taýlanýar. Ýa-ni Türkmenistan grajdanlaryndan wagtlaýynça taýlanýar. Ol Türkmenistan grajdan bolmasa saýlanyp bilen ok. Diýmek, ol wagtlaýynça üstüne wezipeler alýar-da, wagtlaýynça özüne jogapkärçilik alýar. Ine şoň üçin olam Türkmenistan grajdan oňum haklary deň. Ine mysal üçin Ýewropa döwletlerine ýa istenlik biziň konstitusiýamyzyň esasynda Türkmenistanda da istenlik döwletde egerde şo respublika bolsa istenlik grajdan suwda beripdiler. Sen Esenguldun Kakadan bol, ýolatyndan bol, sen Türkmenistan prezidentini suwda beripdiler. Ine şol
Yani dem haklar değil ya, dem haklık değil ya. Şol konstitutsiyada maddan esasına yani beyan edilip şol konstitusiyanın esasına beklenýär de şol döwletiň ýurdun esas kanuny bolýar. Şol kanun esaslykda biz Türkmenistanyň prezidenti bolsun, mejlisiň başlygy bolsun, polismen bolsun, ýa-ni emhemeň başlygy bolsun tapagy ýok, ýa-da goňşyň bolsun, şoň esasynda haklarymyz den we biz ýüz tutup bileriz we olar jogapkärçilige çagyp bileriz. Eger bizim haklarymyz bolsa. Prezident şuň bizim haklarymyz bolsa, biz şoň jogapkärçilige çagyp bileriz. Ýa ol wagtlaýyn hökümet tarapyna gelen bizim feetlerimiz, ýa bizim ihtiyarlığımız bilen, bizim seçlerimiz bilen saylanan adam. Ine şu ýaly. Ine Türkmenistan Respublika. Men size Wikipediýany görkezdim, şurada dogry bellenýär. Eger bizim Türkmenistan döwletinde Respublika döwleti bolsa, onda biz Türkmenistanyň grajdany diýip adlandyrylmaly. Ünsüren konstitusiýanyň hemme 90-njy ýyldan başlap, şu güne çeli hemme versiýalaryna Rusça Türkmenistan'ın grajdany dikkidiye. Türkmenistan'ın poddanysy dikkiden o. Ine şu ýerde bir gizlin zatlar var. Yallaklap Kakamat Balıyev yallaklap prezident sizin padşahymyz diýip gelin şunu ýanky sizin raýatlaryňyz bolsun, hemme halkymyz raýat diýip ýanky giýreli, terminologiýa giýreli bizim konstitusiýamyzda diýip geljekde padşahlyk burun başlanan ýanky ýol görkezdi. Ve Niyaz şonu ihtiyar bolya yankı edin diýdi. Ýöne bütün dünya döwletleri, bütün dünya gurumolary bilmediýäli Rus versiýasyna yankı konstitusiýanyň Rus versiýasyna hökmanlarla graždanlyk diýär. Türkmenistanyň graždanlary, Türkmenistanyň graždanlarynyň öňüne hökümet jogaplydyr diýär. Hemme ýerde. Poddanlyk diýen o. Graždanlyk diýär. Ne, men size Wikipediýany görkezdim, hormatly watandaşlar. Sizin Wikipediýada men birinji Wikipediýa görkezmekden men şu Kakmat Balyýewy görkezdim, ine ünsüren hormatly watandaşlar. Şul adam bir minut. Şul adam ine Kakmat Balyýew 14.09.2001 ýylda işten boşadyldy. За серьезные недостатки в работе. И işte ulu goýgaren, yani kemçiliklerin esasyna bunu işten aýyrdylar. Türkmenistanda bir şeýle bir kanun var, yani dil kanuny var. Eger de seni işinden ýöne boşatsalar, sen basylmaýan, ýöne işinde ulu goýgaren kemçiliklerin üstüne seni bassalar, onu goýgarsalar, işten aýyrsalar, onu sen basylýan derreg, yani seni ýygnak gidýärler. Ýynakdan sıra alyp gidýärler. Şu ýaly görkezmeler var, gizlin görkezmeler var. Şoň esasında şu adam tutsak edildi, 17 ýyl basyldy. Ine şu ýerde gelin serdeliň, ine Türkmenistanyň konstitusiýasynda men 91-nji keyin görkezdim. Şu ýerde Türkmenistan graždanlyk diýär. Ine ünsüren Türkmenistanyň konstitusiýasynda islendik ýanky çalışmasyny alaýyn. İslendik ýyllaryny alaýyn. 95 bolsun, 99 bolsun, 2003 bolsun ve beýlekli bolsun tapagy ýok. Ine şular 3-nji maddada ünsürseniz Türkmenistanyň Ine 4-nji madda bu ülkütüpler maddana özgeçlik girip döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir. Raýatyň dikkidiýär. Inni graždan dikkiden o. Ýöne şu ýerde şu konstitusiýa Türkmenistanyň saýlawlary ve sağlıkları geçirmek boyunca merkezi topar. Yani şu yerden aldım. Döwlet yani saytından aldım. Şu Rus versiyasına seyredelim. Yine 4-nji madda. Yine ünsüren. 4-nji madda şeydik diye государство ответственно перед каждым гражданином и обеспечит создание условий для свободного развития личности. Demek şu yerde Rus versiyasında graždanlyk diye eger de raýat bolmasa poddanlyk gitmeli. Ýöne bütün dünya görmesin diýip bunu gizläp şo sözi goýdurar. Ine Türkmenistan ünsüren. Türkmenistan şu ýerde diýil ýa. Bir minut.
Yine независимость Туркменистана было признано 27 октября. Так, где? Бармунд. Yine Turkmenistan светское государство. Номинально президентская республика. Президентская республика. Yani biz prezident respublikası. Demek biz yani gражданlar. Respublika olsa gраждан olur. Bizde padşah yok da raiyet olur yani. Yine mesela için Dubai'da, Saudi Arabia'da raiyetler. Ol devletin raiyetleri. Yani şol padşahın raiyetleri. O yüzden Saud imperiyeti mi, Saud Arabia'sı mı? O yüzden padşah olan için raiyet olur yani. Yine şunun için biz şu zatları, şu düşünceleri çalışmalı vatandaşlar. Yine çıkışını devam edelim. Inni raiyet ve raiyetlik dine padşahlı ve monarxiya devletlerine oluyor. Yine respublika devletlerinin konstitusiyalarına halkı yuridik formada gражданlar deyip termin ulunuluyor. Raiyet ve gражданlık ikisinin arasında ulu tafavut vardır. Raiyetlerin halkları hasbet ve olur padşah değişli yönü. Sen bir devletin gраждан bolonunda demek o devlette padşah yok. Bir yerinin hakkı beylikten köp değil. Hem adamın yani gражданın hakları dem. Onun konstitusiyada yani tasdiklarının maddelerinin esasında. Sen prezident bol, meclis bol ya beylik bol konstitusiyanın esasına sen gраждан haklarını demdir. Yine şuraya sen hem gраждан haklarını dem yöne vazifeni yetirmek için mümkün sen vazife haklarını yani borçun ve haklarını uluraktır. Yöne olur din agramlıklıdır. Şol ulurağım olsa sen halkın gраждан haklarına değmeyen hakkın yoktur. Onun hakları dendir. Sen hem gраждан haklarını den. Sen prezident bolay. Sen vaktlayınca bir vazife koyulun adam. Ertesi gün sen yine gраждан bolyan. Sen gраждан bolun, ondan vazife gelin. Yani prezident olun, yine son vazifeden çıkyan, yani her 5 yıldan, 7 yıldan sayılı geçiyor. Sen yine de gраждан olyan. Şunun için yine men milli lider ya yine burada sen milli liderin 10 yani götürüm olay. 10 esesi olay. Sen Türkmenistan'ın gражданı. Sen haklarını bizimki ali. Biz seni tuğda da vermeyeceğiz. Biz seni tankide edilmeyeceğiz. Biz seni yani cevapkarçılığa çekmemeyeceğiz. Yani şu bizim konstitusiyamız şunu yani tasdikliyor. Elbette bu Kur'an öz oğluna bir teyze kanun ettirdi. Konstitusyon kanun. Yine şunu yani devlet koruya, eydiye beyge. Devlet koruyabilir, durum yok. Yöne milli lider ol, sen beylik ol. Bizim gраждан haklarımız bozmanın hiç hakkın yoktur. Şunun için sen cevapkarçılık çekmeli. Yine Kur'an'ı verdi Muhammed bizim bir topor gраждан haklarımız bozdu. Bunu bozulmamayacak. Biz şunu cevapkarçılık çekemiz yok. Hiç kim şunu gürleyen yok. Halkımız bilen oğul. Yani ben şunun için size şu dağıtları düşündürecek olayım. Neyem için Türkmenler vatanını değerli devletini kol görüyorlar. Neyem için haçanla biri devletimiz tankid etse sen yani vatana dönüklük ettin deyip aydiyalar. Vatan bilen inni devletin arasında tapavda seyret geçelim. Vatan demek neyme? Ol bizim yüreğimizdeki sevgi, bizim doğulan yerimizden bağlı yer, bizim önüp öten yerlerimiz bilen bağlı yerler, bizim çağlarımızın yaşayan yerleri, bizim enatalarımızın yaşayan yerleri, bizim doğun arkadaşlarımızın ve ata-babalarımızın yaşap giden yerleri, onun mazarları, onun koyup giden deyapları, desturları, sözleri, mirasları, halkımızın, kahramanlarımızın ıkbalları, onun edermenlikleri bilen bağlı yerlerimiz, bizim yaşap yören yerlerimiz, bizim halkımızın, bizim identiçnasımız, bizim beylik haklardan tapavutlu ıkbalımız, bizim yazıcılarımız, intelligensiyamız, bizim halkın içinde avray alan adamlarımız. Yine şunun barısı vatan, bizim vatanımızı emele getiriyen ve vatan bilen düyüplü bağlı zattır. Şunu yadımızdan çıkarmalı. Şurada devlet sözü yoktur. Vatan denen yerde devlet sözü yoktur. Şunun için bizim vatanımız denildiğinde yine şu düşüneceğini biz ulanmalıyız. Şurada çinovnikler bağ mı içinde? Yok. Hükümet adamlar bağ mı? Yok. Hükümet bağ mı? Yok. Hükümet adamın vazifeleri var mı? Yok. Hükümet adamın kabinetlerdeki suratları var mı? Yok. Hükümet adamın oturun yerindeki binaları var mı? Yok.
Şonuň atributları barmy? Ýok. Şonuň maşinlary barmy? Ýok. Onu biz näçe watan diýilende şolary çokunmaly, ýöne watanmyda ýa-ni biz watanmyda nimetmeler, hormat goýmaly. Inni döwlet näme? Gelin şoňa söýüp gidelim. Döwlet diýmek bir topar hökümet guruş institutlary, bir topar hökümet guruş institutlary. Wagtynça döwlet dolandyrmak üçin tutulan hökümet işgärler ýa-da çinovniklar, döwlet işgärleri üçin gurulan binalar, prezident köşki, bir topar hökümetdäki işleýän işgärleriň, ministrlaryň, ýa kabinet ministrlaryň binalary. Ol ýerde hökümet işgäri öz ýoldaşçylyk wezipesini ýerine ýetirýärler. Alan jogapkärçiliklerini ýerine ýetirýärler. Olar kagylaryň üstünde işleýärler, kanun çykarýarlar, her hili normativ dokumentler gol çekýärler. Ine şuňa döwlet diýilýär. Bizim halkymyzy döwleti çokunup, prezidente çokunup, milli lider diýen lakamly adamy çokunýar. Şol tutunma çinovniklary we olaryň daşyna ylgyan tutulma adamlaryň bizim watanymyzy diýip bizim halkymyz pikir edýär. Olary watanynyň gowy görýär. Egerde çinovniklary bir zat diýäýseň, sen watanymyza söz ýetirýän diýip pikir edýärler bizim halkymyz. Egerde biz prezident tanqid etsek, seni watana söz ýetirýän, sen watanymyzy maskara edýän diýerler. Şu düşünje näme dogry? Men näme çykdygyny düşünýän size. Vatandaşlar düşünün, egerde bir adam döwleti tanqid etse, onu ol watan dönügi bolmaýar. Gaýtam tersine ol adam öz ýurdunyň aktiv grajdan bolýar. Sebebi ol döwleti tanqid etende, döwletde işleýän çinovnikler tanqid edýär, şonuň ýalňyşyny görkezýär, şonuň ýanky etmeli işlerine üns berdirýär. Şolary ýanky ýatma diýýärli, para alma diýýärli, her wagt aktiv bolýar diýär. Ol adam hakyky watany söýýän adam bolýar. Ol watançy duýguly bar adam bolýar. Ol adam watanyny her wagt pikir edýän adam bolýar. Ol öz watanyny üçin, öz watany üçin öz janyny gurban etmäge taýýar adam bolýar. Şoň üçin kim watan ýa-ni döwleti tanqid etse, ýa-ni hökümeti, döwleti, olaryň kabinetlerini, döwletiň ýa-ni kabinetleriniň içinde suratlar tanqid etse, ol adam watançy bolýar. Ol adam ýa-ni çinovniklary, ýa-ni hökümetde işleýän adamlar işitjek bolýar. Şoň üçin o watan dönügi däldi. Ýa watan başga da, düýünden başga da. Egerde siz hökümetiň we döwletiň edýän işleri bilen ýalňyşlara garamazdan, ýa-ni şolaryň edýän işleriniň ýalňyşlaryna garamazdan şolar bilen ylanyşsaňyz, onu diýmek size watan wajyp däl, eýsem size diňe döwlet we döwletdäki işler gaty wajyp, döwletde işleýän adamlar gaty wajyp bolýar. Onu sizin watanyňyz däl, döwleti emele getirýän wezipeli adamlar, olaryň daşyna atributlar gaty wajyp bolýar. Onu diýmek size wojt, ýagny milli lider, prezident, onun wezipesi, kabinetlerde asylyp duran prezidentiň suratlary sizin watanyňyzdan has size wajyp bolýar. Ine şu düşünjeni ýadyňyzdan çykarmaň. Döwlet düşünjesi, döwlet näme, döwlet emele getirýän näme we watan näme? Şoň üçin bizim esasy kanunumuz bolan konstitusiýanyň esasyna ýol başçylary halk tarapyndan wagtlaýynça döwletimiz dolandyrmak üçin tutulan adamlar ine döwlet bolýar. Hakyna tutulan we saýlanan adamlar gelýärler we gidýärler. Olar aram çalşynýarlar. Ýöne watan hiç wagt ütgümýär. Watan her wagt watan bolup durýar. Watana bizim ýüregimiz, watan bizim ýüregimiz bolýar. Watany bizim janymyz bolýar. Watan bizim üçin iň wajyp zat bolýar. Watan üçin biz öz janymyzy gurban etmäge taýýar bolýar. Ine şu real zatlary döwlet bilen bagnaşdyrmaň. Biz döwlet üçin janymyzy gurban bolmaly. Sen döwlet paraxorly, häzir döwlet basyp alan çinovniklar, ýa gurban boly, serdar we beýle kezzaplar. Bular watan nä? Bular gelmişekler watany banditler basyp önemi. Döwleti banditler basyp aldy. Biz bular çalışmaly. Ine çalışsak, onda da gelen adamlar şuradan gowalaýsyn. Biz her hökman tanqid edip, hökman işletmeli. Döwlet halk üçin işlemeli. Döwlet halk üçin. Şol watan halk bolansa, döwlet emele gelýär. Eger
Vatan bolsa, döwlet bolmasa, vatan şonda da vatan bolýar. Ýöne eger döwlet bolsa, vatan bolmasa, döwlet bolmaýar. Ne şu düşünjäni men size düşündirmek üçin şu gepleşiň birinji bölümini taýýarladym. Hormatly vatandaş, näme soruňyz bolsa berip bilersiňiz. Häzir bizim efirimizde Muhammed agalar, biz bolsa ikinji temaga geçerdik. Şul vatan boýunça we döwlet we vatan boýunça raýatlyk we grarzanlyk boýunça bize näçe bize vatanymyzy söýdirmediler. Näçe biz vatanymyzy söýýändik, biz döwletimizi söýýärse vatanymyzy söýýändik. Ine şu zatlar men ýene de aýdyp geçen bazaryn we goç ýa-ni derine size düşündirip geçen. Ine hormatly vatandaşlar, şu videoň aşagyna öz pikirlerinizi ýazyn. Şoň üçin kimde kim egerde döwlet tanqid etse, dol haqqynçyň haqqy bar. Döwlet tanqid edenne ol bizim vatanymyza düşmançylyk eden ol vatan döwünü bolar. Ol döwlet döwünü bolýar. Ýa-ni döwleti basyp alan paraxorlygy döwünük bolýar. Şoň üçin iki türlü zady biz bulaşdyrmaly. Hormatly vatandaşlar, ine bizim efirimizde Muhammed Agirli. Muhammed ağa, hoş geldiňiz. Salam. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Muhammed ağa, ine biz häzir ikinji temamyza başlaýar. Demokratik opozisiýanyň öňünde duran şuňky syýasy meseleler we onuň çözükleri. Hormatly vatandaşlar, şu temany men ýörüýte Muhammed agany çağırdım, düň gürleşdik biz. Muhammed ağa bilen şu günler köp gürleşýär, ýa pikirleşýär. Bizim döwletimiz gelje boýunça, syýasy meseleler boýunça, onuň çözükleri boýunça biz köp pikirleşýär. Siz bilýäňiz, men Muhammed ağa hormat goýan ýöne, ýa-ni biz birek-birimize beýatleşik hökmünde, biz birek-birimize öz pozisiýamyzy ýa-ni suwd etmek hökmünde birek-birimiz bilen gatnaşýar. Men adamçylyk ýaşul hökmüne uly hormat goýan ýöne siýasatçy hökmüne menem ýa-ni Muhammed ağa bilen gidişýär. Biz ýa-ni hakykat tapjak bolýarsa, biz ýa-ni pikirleri alyşyp, gidişip, ýa-ni maslahatlaşyp, bizim halkymyza amatly ýol, bizim halkymyza güýçli ýol, aňsat ýol, halkymyz üçin düşnük ýoly biz gözläp ýörüp Muhammed ağa bilen. Şoň üçin şu ýolda da siz çağırýar. Muhammed ağa, ine söz sizden, şol bizim gepleşigimiz arasynda men käbir syýasy hadiseler ökeden oň üstüne aýratyn gurun eder. Ýöne ine birinji size soru, şu günde Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň öňündäki, ýa-ni syýasy meselelerini aýdyp berseňiz we şolary näme çözmeli, şolar barada bize gurun berseňiz, o bolardy. Murat, sağ ol çağıranyň üçin. Vatandaşlar, biz hemişe aktiv oglanlar bilen, Murat ağa bilen we beýleki oglanlar bilen hemişe maslahatlaşýar, düýnem bir ýerine geçirdik, şoňtynda bir topar zatlary oturup maslahatlaşdyk. Oňa şonu biz maslahat bildik, şu taýdaky bolan gurulum bilen bir gaýyska nemeräni siz bilenem ara goýaýlym. Murat ağa, gör şu wagtlam biz 3 ýylyň içinde, soňky 3 ýylyň içinde aýtjak bolýar. Bir topar hereketler etdik. Bir topar kynçylyklary başdan geçirdik. Şu hereketleriň netijesinde Türkmenistanyň hökümeti bir topar hereketleri etdi we häzirem ýygyderli edip oty. Şu bir de päsgel berjek. Biz ştada bir topar geçen ýollamyz bir analiz bermeli. Oňan şu kimçilikler nämedi? Näme zatlar biz ýeňip geçdik, biz haýsy etapdadyk we indi melek näýli planyň esasyny öz görüşimiz dowam etdirmeli. Belli planyň üstünde ki biz hemişe hemme oglanlaryň hereketini, hemme şu herekete gatnaşýan adamlaryň hereketini bir ýere urukdurup belli etmeli zadymyz görkezip şu planyň esasyny hemme güýjimiz şoňa urukdurup ozan wagtal eden işimiziň netijesini duýar ýaly. Çuwstwo eder ýaly. Ozan men indi ştada gurulum şundan başlaýak bolýar. Biz şu atlam eden işlemimiziň peýdalary nämedi, kemçilikleri nämedi? Bu düşman bize nähilli ýolda bilen päsgelçilik göretjek bolýar. Birinji
30 yılın devamında yani şu hareketten önce Türkmenistan dolandırıp oturan yol başçılar bir mekanizm var daşarı yurtta özlerini şun pun Türkmenistan'da şun yani alıp gider yani. Olan orta diplomatlarının üstü bilen bütün Türkmenistan'daki opozisyonu ve özne prava zaşitni uramalar diğerleri bir hilledip şoları kontrollü saklayan. Heme Türkmenistan devleti, beyleki devletlere ona ait yahavva bizde opozisyada var, bizde prava zaşitni var. Ahaneke görüp otuyoruz. Biz bir tovardatları etçek kolya. Ahaneke yöne başa varana, siz bize kömek edin deyip şey ettirip şula tıpık gelirler. Hemme cevapkarçılıktır. Şol için şeyler nakalını suumsuz bir Muhammed özünden paraya. Halkını absolut ne askerine. Arkayın yurdu talaya. Etçek işin etiye. Halkın üstünden gülye. Halkın üstünden izdivatçı etiye. 1 milyon Türkmenistanlı daşar yurtta kul olup hiç kim sesini çıkaramaz. Hiç kim şun aladaf neden? Bereket egerine şun kun eğer Filistinli daşar yurtlarda şeyle miting etmedik bolsalar Gazze'ni şun yer tekil ederdi. Göğüne şunu doğurda olsa, ne doğurda olsa, daşar yurtta, şu tada adamla var, hava Hamas terörist. Göğüne teröristler ne medin? Ol, mirini yaşap gören Filistinlere dağıt deyip, onlara dağıt deydirecek olup, hem yerde çıkış ettiler İsrail, hatta şu teröristler bilen kanun esasında dünyada görüşmeye yol verilenim olsa, İsrail devletin bir toforda mecbur ediyor. Şu sebepten bizim eğer hükümet yol başçılarını yani siz o gurrunlardınız vatan bilen devletin arasındaki tafavutunu vatan bizim hemmemizin. Devlet diyen o son dolduruyan hakkına tutulan vaktlayınca saylanan adam. Onlara hiç vakt ananmalı. Biz ananyak yöne bağlamalı. Şu bağlamada mekanizm olmalı. Şolam Türkmenistan'ın konstitusiyasında görk edilir. Şol için hiç vakt devleti kollayacak olan tebebi olur. Oğurlamaya ellerini açık koyuyor. Halkın üstünden izdivatçı etmeyeni ellerini açık koyuyor. Şol için devleti kollamak gerekir. Devleti birce yerdeydi. Biz kollar, canımızdan hem geçip durur. Haçanım daşar yurttan kol bağlandı. Haçanım daşar yurttan bir devlet bizim üstümüze çocuk vardı. Şonda şu erveden vardı, suolaşımızdan vardı, bizim suolaşımız vardı. Kollar, onunla bizim devletimiz koşuluşmak. Biz öz meselemiz özümüz çözerdik. Şonda vatan köyüm. Göğüne haçanım bir tane hükümet yol başçısı, halkın askermeyeni. Bizim hemme bağlığımızı keseke paylak büyükke, halkını kösep büyükke, o ne haysi vatan köyülü gelip şun yana karamda adam oldu. Şuna dağıt diymesedim. Şuna kaytım dağıt diyen adam vatanını koruyor. İnni, ben yankı mesela üstüne var. Şol için ben şolun hemmesini önkü opozisya olatları biz dağıt diymeni teze adamları Ors diplomatlarının bilyaniyetinden çıkıp da özümüz harekete başladı. Voşulum özüm dine gitti de Türkmenistan devleti ona razı. Şuna neyse fev halka kaldırmasam oluyor. Praktiski hareket etmesem ona kail. Fev örneğin ay psikbanlıyla kıyır oti yanırda diye bolunu. Yöneten gel pasolstvalın oğlunu, konsulun oğlunu Türkmenistan'ın içinde halkı köçe çıkarsan en şunun orada. Şol olsam dünya cemiyetçiliğini oyunduruyor. Dünya Türkmenistan'daki bar problemleri yüz çıkıyor. Eğer şu atlam Türkiye'deki Türkmenlerin yardayını, Filistinlilerin yardayını deneten bereket ederine Türkmenli köpelli da İsrail'le şu atlam bambiyozdan ölüyor. Türkmenistan'ın köp çağalar köfeniye da otadaki. Şunu eğer denek gördün, şu yönü şunu hiç maydana. Hiç maydana. Şol için biz şunu aydık başladık. Şol için hem hükümet bizi her netten ayıracak oldu. Bize türlü yolla bilen her kim öne çıkan adam ay ol oğruyun, ol eyle, ol ayalı beyle, bu plovlak kaçan, bu falan eden şöyle başladı. Böyle olmadı. Den hava men oğruyum, ben neyme diyeceğim değil. Diyemediysem, yöne men hakkım var.
sana oğurluk ettirtmesinin önüne geçmeli. Men sana karşı. Ha o näme diýsem diýip. Halkam kulak atmıyor. Kim näme diýse bir-birinin karşısına işiniz olmaz. Öňe çykýan adamlary hemmekşem gollady. İkinci, bulan karnaşlarına azar verip başlayacak. Türkmenistan'ın içinde tuttular da bayram yanak erkek adamla geldi dedi. O ben neçe yıl beri Türkiye'de köhenip ben. Men çağam mı, ayalım mı? Men öz çağam geleceği için güreşen kakam anırda. Men kakama hiç devliyor. Kanun esasında da ben verdim. Azar verseniz olam dedim cinayetim. Bir daha kıyırı ot yaptı cinayetkar deyip şunu tubul etiyem. Olamıyor olalmadı. Karnaşlarını vurup gördüler. Türkiye'de ondan bunlar vurup, yencip, oğurlap, banditliğin üstünden nimet yok. Bolmadı. Hemmesi yol almadı. Yine halk öceşti, yine mitinglere çıktı. Hükümet ton Türkiye devletine hem pul verip, hayiş edip, her neyse bilen aktivistlerimizi Türkmenistan'a tutup alır küçük oldu. Olan olmadı. Ona da yol hiç kim vermedi. Son, o zaman bulan eden dağıtları şu önkü pravazashitnik diyen bir tofar agentlerinin üstü bilen bizim oğullarımız birbirine düşman etmeye başladı. O taraftan Türkiye devleti bilen bir yol taptıradı. Hem Türkiye'nin içinde imigrasyon meselesini çözecek olacaktı. Bir tofar bizim oğullarımızı deportasyon edip deportasyon yol bilen bir tofar aktivistleri zor bilen Türkmenistan'a uğrattı. Şu zaman bir tofar cinayetkarçı yolla bilen tutup Türkiye polisiye tutup Türkmenistan'a alıp gidiliptir diye yöne belli yok. Bilemdak hiç yerde bir de afsanlı cevap yok. Yöne Türkiye devleti vermeli. Farhat yanak. Türkmen halkının sesi. Türkmenistan'ın içindeki cinayetkarlığın etyen adını video bilen çıkış edip korku etyen adam doğru bilen alıp gittiler, öldürdüler. Bağırını şunu eşelini bilemdak. İnnen emince devam ettirip oturdu. Bizim aktivistlerimizi şunu öne çıkan adamları bir ettiler. Bir bilen uruşturdular. Avrupa kaçvalık tapannemeleri şolar kösetildi. Şonam devam ettirip oturdu. Şol için biz şuna yol vermeliler. Birinci etmeliler. Biz şunu hoşyar olmalı. Berdi Muhammed diyen adam her bir diktatör bizim kanımıza teşner. Şol için men öňşe dedim, inni ökündem, inni men Muhammed'in karşısında bir zat dedim, onun karşısında bir zat dedim, bana zat dedim, on yanlış ya bizim oğlum. On yanak zat yok. Bu atlam bizim hemme bäfidimiz bir zattı. İyide yol yok. Dine Berdi Muhammed'den şu halkı dindirmeli. Birinci, biz özümüzü esas edip almalıdığımız şu. Berdi Muhammed bizim vatanımızın, halkımızın düşmanı, biz şundan dinmeli. Hemme bir adam hemme şuna katnaşan adamlar, Dursul Tayyip Muhammed, biz şundan dinmeli. Şundan dinsek, o zaman yurt azat buluyor. O zaman siz näme probleminiz bolsa, şu tada aydıp bilirsiniz çözülür. Birinci prinsipiyalmadan bizim hemme aktivistlerimiz şunun özüne usul edip almalı. Prinsip edip almalı. Bir-birle uruşmalılardı, bir-birle teoreşmalılardı, provokasiya gitmelilerdi, Berdi Muhammed'in karşısına uruşu, göreşi gönüktürmeli. İkinci de, daşarı yurtta biz aktif harekete başlamalı. Aktif hareket demek ne mi? Biz täze pravozaşitni uramalar döretmeli, mitingler täzeden yola koymalı. Bütün dünyadaki avraylı uramaların önüne iyili giderleri, mitingleri kurnamalı. Zabastolkaları kurnamalı. Ağaçlık ilan etmeli. Her yolla bilen biz hem aktivistlerimiz kollamalı, hem Türkmenistan'ın içindeki cinayete, Türkiye'deki bizim aktivistlerimizin yağdayına, şu tadaki vatandaşlarımızın köseniyen yağdaylarına dünyanın gündemde. Üçüncü de Türkmenistan'ın içinde ne etmeli? Türkmenistan'ın içinde biz iyili giderini hem yerde halk öz nidavol siyasını hükümete belli etmeli. Dürlü görünüşünde. Lozing yazmaktan tut, lozing yazmaktan, ta hakimliğe ardı aytmaktan tut, ta toylarda, komşu, her bir yerlerde oturup Türkmenistan'ın içindeki bar problemaları, öz gündeki doşar olan problemalarını biri bilen gurrun etmeli. Şunu giyinden bir değerli örmeli.
daşary ýurtdaky çykyş etýän aktivistleň saytlaryna girmeli, şolary ýaýratmaly. Näçe biz şolary ýaýratsak, şo her gaýty bir awtomatyň okuýany. Şo näçe şu oku köp atsak, tesem köp çykýar, täsirem güýçli bolýar. Şol üçin şolaryň saytlaryna girin, şolara like koyup, şolary ýaýradym. Şeredin beýleki adamlara ýaýradym. Hemme kişi eşitdir. Tebebi haçanam adamlar görse, çykyş etýän adamlaryň ta näçe köp bolsa, aýtýan zatlaryny ulagatsalar, öz ýurdun içindäki bardady özüm oýlanşmaly bolýar. Atsan şu aýtýanda dogrymy ýa näme dogrymy? Ozan günne köçä çykanna şoň aýtýan sözlerem bar. Şo dogrymy näde ol? Ozan ol kellerinde bir proses geçýär. Şoň aýtýan dogry bolsa, hawa dogry diýär. Biz näme üçin közenip ýör? Hemmemiziň kynçylygymyz şu. Bir Türkiýede közenip ýör, bäri türmede közenip ýörler. Hökümetiň içindäki işleýänler zor bilen paxta gitýärler, zor bilen ýene başga çärelere gatnaşdyrýarlar, aýlyklaryny beren aklar, namaz okudan aklar, mekteplerde çağalara gün beren akly elinden telefonlarlar. Abi haýsy döwlet bolýar? Döwlet boldy, işine tutulan adam kanuny ýerleýär. Bular bolsa kanuny bize dine, bizi mecbur etmek üçin haýırlanýarlar. Özlerine pul kazanmak üçin. Şunu pikir etse adam, ozan betbaxçylygyň nerdeligini göz ýetirýär. Göz ýetirse de indiki şagy hereket etmek. Bir köçä çyksa olada çykýar. Şol üçin biz şu zady Türkmenistanyna zor aýdyp durmaly halk pikir. Üçüncü направление, ikinci направление Türkmenistanyň içinde hökümetiň içindäki ýol başçylaryň hemmesiniň gulagyna ýetirmeli zadymy şundan bar. Ey hökümetiň içindäki işleýär. Siz şu tak işlemäne bardyňyz kanuny ýerine ýetirmek üçin. Siz dürli ýollar bilen, tanışyňyz bilen pul berip baryp dursaňyz, hökümet sizi mecbur etýär ogurlyk etmek. Kanunyň garşysyna hereket etmek. Sizin etýän işiňiz jinayetdir. Hökümet sizden haýyrlanýar, sizin puluňyzy alýar, diýenem etdirýär, erteki gün sizden türmäge batýar. Sizin şu betbaxçylykdan azat bolmagyň bir ýolu bar. Şolaryň öňünde durup bir kanunçylyga ýol bermek, özüňizden bir kanunçylyga baş goşmak. Erteki gün türmäge gitmerýär, biýabry bolýar. We ýurdumyz azat edip arkaýyn hökümet işinde işläp, dastoyna aýlyk alyp ýaşar. Şol üçin degýär sen çykarma. Şunu aýtmaga sen aklyň ýetse bolmy sen hem meselen çyk. Hökümet ýol başçylary şunu bildir. Näçe şuna ýanaşdylar, näçe şol diýerlerini halkyň garşyna ýerine ýetirdiler, şolaň gaçy biljek ýerleri ýok. Şola hökmen kanunyň öňüne jogap bermeli. Ola İran'ın olgun biz öňkü nemede İran'ın nemesini analiz edip gördük, şoň tejribe bolardy. Şu şan hökümetine işleýänleň hemmesi eger halkyň garşyna giden bolsa, şolar bara iýdi giderli 2 ýyllap ýeke tutup atdylar, türmäge batdylar. Hem ben bardan gören, soraş görmýär. Şol üçin rewolusiýa eger barsa, ozan olara gün ýok. Tembolya indi dünýäde, dünýäň ýüzüne kanunçylyk täzeden ösdi, üýtgedi. Bir ýurdun içinde bir hökümet işgäri. Eger halkynyň garşyna jinaýat eden bolsa, on surok dağınysam ýok. Dünýäň nerenesinde bolsa da şonu tutýarlar, jeza berýärler, cezalandyrýarlar. Şol üçin sypyp biljek ýerleri ýok. Şol üçin hökümet işgärler bilsin. Jinaýata baş goşmak. Hökümet de azar berjek bolsa, bunu açyk aýdym. Sen meni jinaýete mecbur etdin. Birinji sen jogap bermeli, ondan meni. Şey diýse bir şonu gorap bilýär. Şunu açyk aýdym. Her hökümet ýol başçysy ertiki barjak ýygnagyna bildi meni başlyljagyny, barynda şo ýygna aýdym bize habar berin, biz ertiki ýygnaga barýak, men başjak bolýarlar, menem şey diýip aýtjakdyr. Şunu siz dünýä ýaýradyn diýip, biz şonu goraýar. Takitak oturmaýa etýär. Ýöne 90% men aýdyn şoňa istat etdirtmeýär. Şonu ýanyk tejribede köp. Şol üçin emme hökümet ýol başçylygy bilip goýsun. 7 sene şolaň spasiýeniýeleri türmäge gitmesizlikden şonu bize aýtmaklyk. Bize aýdyp, aha men halk bilen, men şeýle ýalňyşdym, aha meni başjak bolýarlar, meni gollandy. Şolara da şu taýda suwda nirde bolsa aýt, tesini ýazyp urat, biz seni gollaýap, bütün dünýä jemgyýetçiligine seni gollandyryp. Şol üçin hemmesi şunu bilip goýsun.
Şun yana ben siyaset alıp var ya, kim hükümetin içinde fikir etmeyen men baykamım falan ettim bir yerinden falan şimdi ziyatkarlık ertim beni basarla falan eder. Yok. Egerten şun kun halkın tarafına geçip şu dağıtlar açık aydırıldım. Halk günahına geçer. Seni ollamağa da bir taşar yurt değil olmanı okuyup. Dördüncü de Türkmenistan'ın içindeki hem mekşe belli de göze görünüp duranda Berdi Muhammed özü bilen oğlunun tafavutı var. Oğlu şu atlım göz yetirdi kakası şunu hayırlanıyor. Sol için arasında davada köpelli. Göze de eğilip duanmaz. Ol akla da belli. Ol Berdi Muhammed Serdar Daşarı yurtta okan, Angliya'da okan, Orfiyet'te okan, gördü, özü yaş, kakasın bolup görünü, dünyanı görüp otu, internetin üstüyle. Hem de adı görüp otu, bir neyle akmak, şeyittirip halkının üstünden izdifası. Göze görünüp otu, ona fikir etmek gerek. Dünyadaki düzgünleri, kanunçuluğu bilip otu. Şu adamın gelecekti, türmeye batılacağını bilip otu. Şol çinem kakasına ait ya, onu etme, bunu etme deyip, olam akmak iştahda düşünüp beter et ya. Şol çinem ikisinin arasında. Ol, öz banditlarını, yegerlerini getirip Türkmenistan'ı doğrulen talacak ol ya. Olam, biraz şunu çeklendirecek ol ya. Şol çin ikisinin arasında ulu dava var. Biz şu davada Serdar'a yüzleniyor. Şu atlan giyişte İran revolüsyada şunu subut et ya. Sen eğer şunu subut et ya. Eğer dünya tecrübatan, tarih hem mesela Nazarbayev'in şu atlan öz yegerlerini, karnaş, doğonunu türmeye bastırıp özünü halas etti. Zordur. Şu o da vaktlayın çok yani. Şunun için bunlara giyişte şun kuğun eğer gelip bir tofor reformaları amalaşırsa hakikattan oynayacak olup da hakikattan niyetini üytkerip de o ünlü biz yurdumuz talamaylı. Gelin bir kanunçuluğa hürmet koyaylı. Kasem için konstitusyama, Kur'an'ıma vefalı olayım. Geç şu halkı inni kötemeyin, şu bağlığını şu halkımıza sindireyim deyip kellesin aylata etmeli de atla ondan belli. Ondan metbuat azatlığına ruhsat vermeli. Türmede o kötenip bir tofor şu halk, bizim halkıma şu hemmez. Bizim kardeşlerimiz, doğullarımız, ecelerimiz, ayarlılarımız hemmez şu. Şoları şeyittirip kötü Şada şu zatlara göz yetirenden sonra iki revolüsiyeden önce Mecnarodni Krasni Kölesi'nin pristavitillerini getirip türmeleri açıp hem de bağırlattı. Dünya standartına kavat getirecek olup bir tofor reformular etti. Şol çiğnem şah arkayına gidip yurdum için. Yoksa şahın özüne ölüyordu. Nerede olsa da ölüyordu. Tohum tiyici bile dargadardı. Yöne şah bir tofor daha etti. Halkı giç oldu. Yoksa özünü takla bilirdi şah. Takla yöne giç oldu. Reformaları 4 yıl önünden başlamalı. 4 yıl önünden eğer reformalar başlanmalı İran'ın içinde revolüsyon olmuyor. Revolüsyon gereğim yoktu. Kırılışığa gerek yoktu. Hadirki bedbahtçılığa gerek yoktu. Yöne şahında ay özü şah hem de adı bilye o teorindeki hem de korrupsiyonlarla oğurlavatı ne doğru informasyon veriyor. Yurdun içinde dine bir tane partiye koydu. Hem de adı bilyem ka hem de attan haberdar adam ka deyip özü bir yanlışlığa yol verdi. Özüne beter ananıp halk fiiliyem ka deyip o halk közenip haberi yok pul geliyor. Baylık ba. Neftten pul gelip otu. Apkret o halk akmaktır. O görüp otur ota. Bir tovar adam oğurla otuyla. Yerleri öz ağlarına paylaşıp otuyla. Ona hiç haber yetiremez. Ondan hiç partiye gerek yok. Bir partiye olsun deyip başladı. Ondan Huday şah vatan deyip başladı. Özünü. Ondan neme altın asır diyordu işi yana. Oğlum piş bir suyu temettünü bozor deyip yalandan lozing verip başladı. Özünden turme psikbannesyan içinde oturuyana özü izolyasiya edip neme deyip oturdu. Realness bilen tafavut var. Şu da atleti var oldu. Halk ayağı kaldı. Yöne eğer şunu metbuat adatlık bolan olsa değil. Türmenen yağdayı kov bolan olsa değil. Hükümet yol başçıları korrupsiyi ettirtmesizliğe şart göreden olsa değil. Hiç vakit İran'ın içinde revolüsyon olmuyor.
O şada öz sağlığını hem saklayabilýärdi. Ola Avrupa devletlerinin köpüsünde şu meseleni hem sağlıklı. Şol üçin hem Berdimuhammed Serdar eger şuun kuul öz maşgalasyna hyzmat etjek bolsa, şonu saklajak bolsa, şuun kuulun hem eýer reforma başlamak. Tutan oglanlaryny, Farhady, nemäni bizim bir topar Rojen, Akden oglanlary var. Şolaryň hemmesini boşatmaly. Türmelere Международный Krasny Kres getirmeli. Şunu men aýdama. Şunu bütün Международный guramalar Türkmenistana günne aýdyp gelýär. Günne aýdyp gelýär. Her ýyl şolar aýtýar. Bular Allah ay bilem şu ort diplomatlar şey diýen kişi bolum diýip barnamyz çok bolsaňyz ediberin diýip. Men şurada bir dağda aýdyn. Dün bir dünýäde bir dokument ýygnady. Wagner ortaýadan Wagner Putin'in guramatda wayenni banditlary. Afrikada näçe zat döwlet bilen saglaşenýelerini çykardylar. Näme saglaşenýe diktatorlara diýär, bar näme edin biz size garantiýe berýär. Siz şurada rewolýusiýa etdinmi? Ýöne siz oňa derek altın yatakları var. Şoları bize ver. Biz şu tadan altın alacak. Şu saglaşenýeňe tarafında Wagner'la Afrikada etdiler. Men näme diýjek bolýan? Ort diplomatlary Türkmen diktatorunu öňşeýdi ýa-da. Bular şoň klişesi bol. Biz size zat diýdirmi? Bar näme etjek bolsaňyz edin, bar talan kaldy. Inni olamıyor. Şol için var ya, bilin vatandaşlar. Serdaram inni Putin'i ananı oturmadı. Inni bunlar dünyanın yüzünde olacak yok. Şol için Serdar birden düşündü. Eğer öz maşgalasını qowuryan bolsa, öz tohum tiyicini qowuryan bolsa, şolara birden etjek bolsa, eğer öz vatanını söýýän bolsa, şunu ýanjak. Öz vatanının öňünde özün jogapkar diýýän bolsa, eger öz bütün dünýäň öňünde elin konstitusiýa goýup, Kur'any goýup, gasan içinde çala hormat goýýan bolsa, şundan şol türmeleri birinciden Международный Krasny Kres uradyp barlatmaly, международный standarda getirtmeli. Türmede bir günah getiren adamları boşatmaly. Daşary ýurtda Türkmenistanlara eýe çykmaly, ola kösenmeli ýana etmeli. Maşgalalary öz iýinde Türkmenistana gaýtartmaly. Neftden, gazdan gelýän pullary biderek benalara harc etmäni Türkmenistanyň içinde halk arkaýyn biznes edip biler ýana. Arkaýyn dünýä bilen söwda edip biler ýana. Rynişni ekonomika Türkmenistan geçirip başladı. Metbuat azatlygyny etmeli. Azat taýlawlary geçirmeli. Prezident taýlawuny geçirmese de parlament taýlawuny dürli partiýalar çağırıp gatnaşyň şuňa diýdi. DVT diýdi falan taşary ýurtdaky hemmesinden gelin gatnaşyň. Taýlaw. Parlamentin içinde näçe tane partiýe, dürli partiýe gelip gatnaşdym. Soň inniki prezident taýlawlarda da beýleklerde gatnaşar. Şunu etdi, KK'nın ölümüne de ölümün öňüne de alyp bilýär. Garnaşlaryna ziyan yetmez ýana emet bilýär. Türkmenistan'ım dedi. Biz şunu dol aýdyp durmalyşyk Serdara, Serdar şunu bilsin. Yoksa da gelecek yer ola İran'ın şahı. Ola İran'ın hemme hükümet ýolbaşçylaryny ýeke kırdılar. Gerek bolsa men videolaryny we netçiler kılarlar. Bolýan Muhammed ağa sağ bolun. Bir topar sorgy size berjekdim, onu bir gerek aýtdyňyz. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed ağa dogry belläp geçdi. Böleklep goýdy. Ine şu ýerde bizim bir vatandaşymyz bize bir soraw berýär Muhammed ağa. Bize bir soraw berýär. Çykyş barmy bu kynçylykdan ýa-da? Hormatly vatandaşlar, burada da üns berin. Ýalnız Muhammed ağa köp zatlar aýtyp geçdi. Üstüne menim goşaýyn bir kılady. Birinciden yallaklar var, çepekçiler. Olum ýanky döwlet şu ýanky döwlet batmanan banditlaryň hyzmatyna bir organizowan prestupny gruppirovka. Ýagny guruluşykly bir gruppirovka, bandit gruppirovkasy şular. Ýanky arasyna bular pul alýarlar, arasyna avantaj gazanýarlar, arasyna korrupsiýa edýärler hökümet işgärleri bilen. Şoň üçin arkadağa Serdar'a başlap aýdymagyn aýdýar. Ünsörüm. Muhammed ağa esasy problemalar ýanky meseleler geçdi we şolary näme çözmeli diýip aýdyp geçdi. Dün biz oturup maslahatlaşdyk şolary. Şu ýerde bir ýerde howa çykyş barmy bu kynçylykdan? Mümkin biz aýdýan dilimiz size kynlar ýanky düşünmäni mümkindir.
Ýöne biz aýdyp gelýärse, öz haklaryňyzdan başlan. Ine çykyş. Şol kynçylykdan çykyş, häzir size eliňize ýara galyp, plan okuda barın, onu okutdan plan okuda barın diýip, siz şu zatlara garaşýaňyz. Ondan hiç il tolkmanmaz. Sizi basyp ýatyrarlar, bizi basyp ýatyrarlar, bizi öldürürler, bizi terörist ederler. Biz bir adam da, 5 adam da, 1000 adam da, biz müňläp kalmaly. Biz ýani 10 müňläp, 100 müňläp kalmaly. Onuň üçin nägeliklerinizi bildirin. Sizin kynçylykda kynçylyk durmuşyny ýaşaýanyňyzy bildirin. Siz näme diýäňiz? Türkmenistanyň içinde gürlä bilen ok. Daşna gitseňiz hem ay men gürlä bilen ok garnaşarmy ýa-ni näme diýerler? Garnaşarmy ýaly ýok çağırma, beýlikleýinma. O nereden çağını deyip bolýar? Hani denizin çağları? Janyň bar. Näme pasolstwa ýokmy şunun? Pasolstwasy ýokmy? Näme ilçhananyň içinde döwlet, hökümet işgärleri ýokmy? Ba? Sen näme deyip bilen okmury? Hökman deyip bilýär. Hökman ýakasyndan tutup öldürmeliler. Gir kabinetine protest et, açık efir aç, maskara et dünýäde. Ine men çağlarımı degdiler, ine suratlar. Dip bütün dünya bir adam da, iki adam da bar pasolstwada çykyş edin hani. Döwleti derro banditler ýynak diýerler. Eden oga. Her kim öz pikirini näme diýär? Siz näme garaşýaňyz? Ýene-de liderler eline ýara galyp, baýda galyp, ýani gitmeli, siz hem ýani garaşmaly, şular utýan utmaýarmy? Indi ýani seriozno bolalım. Biz 30 ýyllap görüşek. Men gona diýen. DWT toporu 30 ýyllap görüşen ok. DWT toporu gaty efektivna gidýär. Biz hökman şul arkada diýip öz kriçka, özüne kriç koýan ýani bandit toporuny aýyrmaly. Onun üçin ine demokratik opozisiýa, diňe DWT toporu bütün demokratik opozisiýa mesele goýýar özüne. Birinji etmeli zadyňyz. Ine sanap diýen. Nägeliklerini bildirin. Ol protest däl. O sen konstitusiýon hakdan. Daşynna, içinne, niýede bolsaň şu dünýäň bir künjeginde bolsaň, şo ýerde pasolstwa bar, ýa şo künjege degişli pasolstwa bar. Şo ýere baryp pasportyny çalyş, nägeliklerini bildir. Eger ba bolsa. İkinci, Türkmenistanyň içinde bolsa, aho biz ýygnak diýerler. Ine Rossiýada ýygnaýarlar. O sulka oturup çykýarlar, o näşnut oturup çykýar. Sen näme nägeligini aýsaň, egerde seni tutup urup basyp öldürýän bolsalar, aýdyn bize, onda biz ýara alaly. Başga çöp bolan ok bulary. Urýal edilen oklara. Urýal çöden oklara şular. Aýsak diýär näme nägelikden ay köşüşdir. Ýa-da diýär sen köşüşýän, aç gorkudan bolýar, gorkýan, gidýän, şonuň tamam bolýar. Nägelik diýen zadym, ine seninle iş ýokmy? Häkimiň ýanyna bar. Ayt, mende iş yok. Seninle iş var mı? Sen çağrına ahar verýärmiň, ekleýärmiň. Bize de ver. Sen bize seyretmeli. Sen prezidentin vekili sen şurada. Sen bize iş yerler dönetmeli. Sen bize sosyal kömekler etmeli. Sen bakalar seyrettirmeli. Sen hemme daha seyrettirmeli. Paraholuk bağ olsa jogapkärçilik vermeli. Prokuratura bir zat edýän bolsa onu seyretmeli. Eger de MHM bir zat edýän bolsa prokuror bilen onun işini görmeli. Sen etmeli, talep edin. Ol bir, ikinci, gidenizde ýek özüňizi unutmaň. Goňşyň barmy? Goňşyňyň gatnaşyp ýördiň toýlarda, ýaslarda oturuşyp ýördiň, git bile. Üç, köçüm bolup gidin. Gidin diýin. Diýenim üçin basýan bolsalar, aýdyn bize. Onda biz başga ýol taýlar. Bular iň soňky derejä barypdyrlar onda. Onda biz adam hakkını gorayan jarnama esasında biz hemme döwletlere ýüzlenir, bize kömek edin. Ine bizim ýöne halk üýüşüp, köçe üýüşüp baryp öz nägeliklerini bildirse bizi urýarlar, atýarlar diýer. Onda başgaça çözüp bolýar. Anany? Bu şol atlar gidilýär. Ýeketek barsaň, ýeketek seni ýan gorkudyp helak edýär. Bir. Şol ikinji, bir ýerde hökümet haklaryňyzy ýen bolsa suwda berin. Suwd serdeni ok berin arda, alyň şo kopiýasyny. Garaşyň suwd çözmese çözüldüni alyň, bize iýerin. Biz hiç kim ökmän ýuridik spesdaklaşyklara bereli. Bütün dünya pasolstwalara ýereli. Yani şu Türkmenistan'ın kanun işlerini okuyup. Anladın? Bunları hiç kimse hata etmiyor. Bu şeyle var, press release ederler ya şeyle var, Europarlament, Eurokomisya ya da Amerikan yani hükümeti karar çıkarır olayın, Putin yani izgoy var. Bunların hiç kim yani iş çalışmaz. İllerine yani kıymetmez bunları hiç barmadan. Ataloğun. Eden o. Biz hem yerde aydıp gelip dursun o yeterlik değil. Üçüncü,
Hereket edecek misiniz? Häzir birinji bilen opozisiýa kömek gerek. Näme kömek? Videolar paýlaşyň. Hem yerde gurrun edin, düşündürün. Egerde yatıp durun halkymyz bolsa tutup gurrun edip düşündürün. Buraya haçına çel ülküdür. Daşynda işläp gul bolup işläli. Ahir çağrımız var, yerlerimiz var. Ata-babalarymyň yerleri var. Şo ýerde arkyň döşümüzi açyp çağrymyzy joklap toýlar, sadakalar edip näme biz ýöremeler? Aýtmaly şol zatlar. Näme 45% halk çykdy, aktiv halk çykdy daşynda. Daşynda işläp bolanok. Daşynda protest et bolanok, adamlar gelenok, bizi görsek gaçýarlar. Ödem allygyny jan edýär, muradaga, yaman kyn, allygyny ýazýarlar, muradaga bir zat etmeli, edin bir zat. Ho biz näme edeli? Muhammed Ağa kimi. Biz topladyk, toplap bilenmedi. Galanlar sizler, halk. Ine sizin bir ýalňyş düşünjeňiz bar. Ine siýasatçy bolsa hökman şo gidip uruşmaly, şo gidip hemme zat etmeli, şo gidip ýani oturup gijere ýatman programa düzmeli, gijere ýatman bize çykyşlary düşündirmeli. Şol hemme zat etmeli, biz Amerikanla buldatdy. Tersine halk hemme zat etmeli, bizim etmeli işimiz siýasatçylar hökmünde. Oturup kelle döwmeli, ýollar öközmeli. Näil şunu ýanky az ýanky şirket ýetirip halka, şirket ýetirip az ben problem alıp şu zatlar çözmeli. Näil şuň ansat ýolları we ýani agyr ýollary däli ansat ýollary saýlap sizi şol netije eltmeli. Biz şoň üstünde kelle döwýär. Siz aktiv bolmasaňyz, esasy aktyor siz bolsaňyz, biz başgaça näme çözeli? O çözmem mümkin näme? Siz gaçyp ýörseňiz öz jogapkärçiligiňizden, öz watanyňyza terk edip gaçyp gidýän bolsaňyz watanyňyzdan, öz watanyňyzy hormat goýmaýan bolsaňyz, söýmeýän bolsaňyz, biz size näme kömek edeli? Döwleti söýüp, döwletden gorkup, döwlete hormat goýup, çokunup ýören bolsaňyz, ol kabinetde surata çokunup ýören bolsaňyz, biz size näme kömek edeli? Düşünjeňizi çalyşyň. Bir, biz siýasatçylar size çalışmalaryň ýollaryny öküzmeli. Biz size ine çalışdyňyz, ine üýtdiňiz, bardyňyz, aldyňyz, çalışdyňyz, soň näme etmeli? Bileňiz. Biz sizi kanun esasında iyiligider netije elteli ve iyiligider programmalar öküp sizin bilen bile Türkmenistan'da ötmeli. Ine bizim işimiz. Biz bundan daşary köp zat edýäs. Ýöne esasy siýasatçyň etmeli iş şol. Ol gidip şermenne ýaly gyrlyşyp, uruşyp zat edip onun tolk ýok, üstümizden gülörler. O siýasatçy däl. Onun öz ýeri bar. Ýöne bizim esasy işimiz ol däl. O halkyň işi. Halkyň içinde her tip adam bar. Her kim ölçe görüşmeli. Ine mesele şunu. Şoň üçin hani kaçan çykmaly, kaçan barmaly. Garaşmaň, çykmaly, şu gün çykmaly, dün çykmalyklay, gize galýar. Çykyn, baryp nägeliklerini bildirin. Isleseňiz biz protest belläli. Gelin çıkalyň barmy? Çıkan oga näçe döwletde protest bellädi Türkmenistanda. Hawa çykýarlar, şöyle gelen adamlardan ay bu MKM işgärler diýip bular gaçýar, ondan olur, bundan gaçýar. Masgaraçylyk. Şahmy. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, ine bir armiýada general işini etmeli, komandir işini, serjant işini, redawoy işini, pulemyotçy işini, ýani tankist işini etmeli. Her kim öz işini etmeli. General gidip ol redawoyny işini etmeli, redawoy gidip generala derek bütün dünýäniň önüne jogap berýär. Ol dürlü zatlar. Ine şoňa gurulmaçylyk diýilýär. Siz bolsa öňe çykana, arkasyna tüýükürip, bıçak urup, bir topar agentler döwlete topulyp, ol nemeden başlap, Saparov, Kaşpirov diýenden başlap. Bu diňe bir maksady. Şu MKM'ň arzuwyny ýerine ýetirmek. Başga maksat ýok. O görgüli Farhat Meýmankuliýewiň işi ýok. Protest meden goran ogam. Şol döwlete Gurbanow diýip ýapyşypdy. Ine şu ýaly adamlara sizem görüşmeli. Diňe bizler. Eger biz şolar görüşdik, onda umum görüşde biz ýörebilemiz, bizim wagtymyz ýok. Sizem görüşmeli. Sizem bize kömek ýardam bermeli. Finans ýardam, bize maslahatlar, pikirler, komentarlar, videolar paýlaşmaly. Öz araňyzda gürleşmeli. Öz araňyzda gürleşip problema tapmaly, bize bermeli. Biz şolary çözmeli. Bize gidip protestler gurmaly. Siz bilen. Sizin protestlara.
Hem devlet aktivistleri yek öldürdü. Bolya içinde kıyın. Daşında da yek öldü. Daşında 45% halkımız var. Hani siz neyirde? Siz özüňiziň problemaňyzy aydan yok. Özüňizi identifikatsiýaňyzy eden ok. Gorkuşup, ýa ýel üstünde gorkuşup ýatyrsyňyz. Anam bolsun, hiç tat bolmady. Men sizi tanqid edip aýdamok. Identifikasiýa diýen problematy. Ne şu problema var. Şunu biz çözmeli. Menem gorkdum hökümetten, menem ýa döwletden çekindim. Inni düşdüm şol hatlar. Siz de düşündürýän. Döwlet biziň ýa saýlap bize hyzmat etmek üçin alan adamın biz onu çokunmaly. Türkmenistanyň prezidenti halka hyzmat etmek üçin saýlanan adam. Ol Hudaý däl, Türkmenistan Hudaý däl. Ol çinovniklaryň Hudaý. Ýa korrupsiýonlaryň Hudaý. Ýöne bize hyzmat edýän, servis edýän ol pizza getirip gidýär bir adam. Ine şu real biz şoňla gürleşmeli. Seýdim Fransada. Näme Macron gaç gidýändir. Macron giýjek ony işliýär. Halk şondan näerde? Halkyň ýanyna barýan o. Halk muny kowlap ýör. Şekkesine bir şarpagan berdi. O diýmek Fransa ýykylmady. O diýmek realny berdiler. Ýa şapda gurdylar. Fransa güýçlendi. Doğru düşünün. Ya şol uran adam vatan döönü bolmady. Hemmeler golýar şonu. Hemmeler ay biz şu ýerde ýoktuk, bilen bir vururduk bir gerek diýip. Ananyň? Bizde düşünjeler näil emhime sokýa halka düşünje, ay bular vatan döönekler, bular dinleme. Bular goýunlar, bular ýöne boş gürünler. Ananyň? Biz gürlemäli. Häzir siz Türkmenistana köşke baryp tutun Berdimuhammedowy. İkinci adım näme etmeliligini bilen yok. Näili şul ýagdaýdan kanunly ýagdaýda Türkmenistan döwletini täzeden hemme zatlary halkary gurumlaryny görkezip alyp gider ýaly bilen yok. Ýa-da dogrymy? Ine häzir sizin bolýa türkmen halky jemgyýet ugruna bir düşünje pesirän adamlar, sizin Belaruslar, düşünjeli adamlar 400 000 oğlu üçürdiler adam, köşkündaşına aýlanyp näme çözüňini bilmediler. Bilen oklar. Üçte de bilen oklar. Ine şoňa biz gerek. Siz bir üç bilseňiz biz barýa sokun. Biz sizi alyp gidýäs köşküňe de. Biz sizi hem ýerde alyp gidýäs. Bir o ýerde bir ýerde çykyp başlaňa bir herekete giýirin. Bul bir tanqid hökmüne de ine işler şeýle çözülýär. Şul ugurda çözülmeli. Ugur görkezdiň diýýär. Ine ugur görkezýäs. Nägeliklerden başlan. Opozisiýany, demokratik opozisiýany podдержка edin. Nomenklaturny opozisiýadan, Hajyewdan başlap beýleki podдержка etmäň. Olar öz wezipelerini almak üçin uğraşýarlar. Paraholuk edip gaýdan adamlar. Olar diňe paraholuk ýa düşünjeler bar. Olar ýa-ki Ýewropada ýaşanda da şo paraholuk edip ýaşap ýörler. Olar biz ýaly halkdan çykyp kötenip kreditler alyp, ýa-ki iş ýerleri düzedip, jogapkärçilik alyp, halk öňüne ýa-ki urulup, söýülüp, ýa-ki öwülüp diýen adamlar däl. Olar gildenip, korrupsiýa edip, sen şantaj hökmünde agyr ýagdaýa salyp, puluny özü gönden almasa birini üstünden alyp halk edip gelýän adamlar. Näme olar size ýa-ki arasa ýol gözlemli. Inni bir uklama. Türkmenistan häzir gurbanyny aýryp başga bir basyp alyp gelse, men size şunu açarym, muny açarym, muny açarym diýip inanma. Egerde siz şonu etmeseňiz, başga hemme variantlar näde dogry? Inanyň siz. Hemme variantlar gowluga getirmeýär. Täze diktatura getirýär. 2-3 ýyldan tanamarsyň şol adamlary. Bir-birini öldürüşip, ýa Niyaz Fiyal daş döwrüni gyryp diktator bolýar, Gurbanly daş döwrüni gyryp diktator bolýar. Olam şoňa bar ýa. Inanmaň, diňe bir variant bar, Türkmenistanyň geljegi varianty, halk bilen bir galyp şonu edip ertir halk şonu dolundurmaly. Halk diýenim hemmämiz 3 kabinet ministrinde oturmalylar. Ýok. Halkdan saýlanan adamlar halkyň islerini ýerine ýetirip halk dolundurmaly. Hökümeti, döwleti. Ýöne şonda da wagtdan aýratyn bol, döwletden aýratyn bol. Döwlete wagtdan gelen adamlar aýratyn. Döwlet ine wagtdan gelen adamlar ine Gurbanlyly döwletiň bir kraskasyny berýär. Ýa-ki bandit topar. Erti döwlete demokratik opozisiýa gelse, olar başga bir renk berer. Olar wagtdança. Olar tanqid etmeli. Sen olary tanqid etseň, sen watan döwrüni bolan o. Ya döwlet döwrüni bolan o, döwlet döwrüni düşünje ýok olar ýaly.
Şoň üçin düşünjeleriňizi eýýäm çalşyň oturan ýerinde. Şolan bir öňe düş. Ya ondan bir valnada bir dille gurulýar. Muhammed ağa men köp guruladım. Indi size söz Yok berdim. yani yok kov vurdum. Ben bir daha nimet çok oldum. Bellecek oldum da. Gönde İran'da olu komşu devlette revolüsiyon oldu. Bir tofor bizim vatandaşlarımız havlukya hani ne etmeli falan etmeli bolana nemet yerli de bir hilli havlukmaş bilen anamsızlık bilen bir tofor dağıtlara seret ya da men şu İran'daki bulan tecrübanaydı. İran'ın şahı şu şah bolondan son bir periyotta pervarat neme bilen ayırdılar şunu. Şahını kaçıp gitti. Sonundan pervarat bilen yeni getirdiler bunu. Şu getiren devrinde de bir tofor partiyalar vardı. CHP Milli Diyadi, Neset Azadi, Tuğde Partiye, Komünistik Partiyalar. Şola bar vaktinde de şu şah olup bura işledi. Yöne yeke şolar ayırdı. Ondan şunu terör ettiler. Bir tovar adam terör etti. Yani öldürecek oldu. Şu o durmuşta bardatlı. Yani hükümet yol başçılar ne katı durdu? Adamlar oradan radikallaşıyor. Kahara gelen adamlar radikallaşıyor. Eline yara kalmalı oluyor. Ondan o nemeden hem terörden çıktı. Ondan bir tovar adamlar bastı. Olan kardeşleri var. Şu aralıkta 10-15 yıl geçti. Hemme partiyalar ay inni men o falan başlarına bir tofor studentler dölediler. Biz halkı kaldırmak için, halkın içinden korkuyunu ayırmak için partizanski uruş etmelilik başladılar. Bundan başladılar. Bunlara tuttular. Bastılar. Dindarlı ayağa kaldı. Bunlara bastılar. Sürgüye verdiler. Her nemedik verdiler. Hükümetin içinden biri İran hükümetinin Şam Savakı'nın başlığı Teymur Bahtiyar deyip Savak'ın başlığı. Bir Şah bilen arasında koduluyor. Bunu pasoluyordum uğratıyorlar. O zaman bir Irak'a var ya Saddam Hüseyin'in kömüğü bilen o zaman İran'ın içinde pervarod edecek oluyor. Buna bilyerle buna bilip var ya önünden şu bir de oluşayanak var ya Şeyh Murad'a. Bir tofor adamları savak nanimade edip şon seviyede çıkan adamları bile savakım seviyede çıkıyor. Ola bilen gepleşiyor. Siz gidin yanına Mehmet'i'de bolya deyin deyip ola uğrat yanına o bilen gepleşiyorlar. Hatta var ya şeyle var anam ne giriyorlar Teymur Bahtiyar'ın ol şolara yara uğratıyor. Maşin yara uğratıyor. Bula da yara allık deyip önünden çıkıp aliyarlı giydirdik diyerler. O zaman bula şuları bağırlamak için bar falanini ayırın diyerler. Öldürün diyerler. Falan yeri göçürün diyerler. Şunu yani göçürüyerler şunu anandıracak var. Şunu getirecek kadar. Bir de bolon vaka daşa yurttaki prava zaštitni urama bir toporla şu atlam ay eyle bir vuruşturacak olup mesciye diyandır kelleğine ağıracak olup metiyen şulon üstü aktivistleri yoldan çıkaracak oluyor. Şu KGB İran'ın savakının etkiyen dağıtları şu. Anına girecek olup pembe dağıt etkiyen. İnne. Şeytir on yanına birini uğrat yanına Türkiye Irak'ın içinde şunu öldürüyorlar. İnni bunları öldürdüm. Bunlardan dinlik deyip arkayın gelip yok partizanski topor döreye. Bunlar partizanski uruş etkiyerler. Bunları tutuyorlar. Bunları tuttuk deyip başlayarlar. Yine başkan attırıyor. Ve de halk diyen şu. Sen bunun önüne geçip bilmeyen. Sen ne açıklatsan yine bir yerden vurup çıkıyor. Oradan maşin otlap başlayarlar. İran turistin köp gelen yerde Amerikan nemeleri ve neftin nopramişniste bir toporda şu tadı işlep veren spesyalistler var. Şulan avtobuslarını göçürüyorlar. Maşinlerini göçürüyorlar. Yine burada tapılıyor halkın içinde. Narda adam köp da. Doğun türmede yatı, yeni bir daha türmede yatı. Birinin kakasını öldürecek olvatıyla. Her kim kaharamın ya bir daha etti. Şeytirip yuvurdu bulaştırıyorlar.
O zaman şan gözü yetiyor. Hem yerde bolup da bir neyse bir kontrol etiyapıydı de yine otadan o zatla çıkıyordu. Şol için hem serdar nemedi oturmadın. Bu halkı tuttu, onu bastık, bir kontrol ediyor. O bokunu yiyen. Hiç var kontrol edip bilmeyen. Eğer halkın isteğini kanaatlandırmadılar, yurdu kontrol edip bilmeyen. Men ne diyecek olayan? İran'ın revolüsiyeten bir günle oluna. En İran'ın revolüsiyetinde en sonunda 3 ayın içinde şu 3 ay bolyanca hiç kim ananmayadı yurdun içinde revolüsiyon bolordu. Yöne şu dağıtla otada avtobusla göçmeyi, masinle göçmeyi, terör olmağı, sinemaları otlap başladılar. Sinema nemeler var ya, kinotiyatrları. Abla halkın içinde yiyem. Yurdun içinde probleme bağlı yüze çıkıyor. O zaman halkı kıssan şu dağıtları edip başlıyor. 3 ayın içinde hükümet alcılar Mehmetçiğim'den de onlaraki revolüsyon getirdi. Ben ne diyecek olan? Bizim prosesimizde her şey. Bizim yurdumuzda düşünülen hem metin oldu. O da Karancık'tan bir tane saldat, 2 tane yanında yoldaş bilen kakama Niyazi Fevya deyip avtomatlı Karancık'tan gelip o Beherde'nin yanına bir toya varıp geri alıp nemetti. Ondan Barış Şeyh Muradov da ağdıracak oldu. Yine eline yarak alıp nemede bir Aşkabat'ın içinde bir neyse da nemele bile uğraş başladı. Edilmedik zat yok. Ve de şunun hemmeden halk varlık oldu. Halk koça açık gördü. Pasols varlığın önüne vardılar. Elini tutup alıp gittiler. Bula fikir ediye bir kandı. Yok. Bula gaytam. Oğdun üstüne ot koşuyor. Oğdun köpek yer. Şol için dine inni şu halk biraz şu zatları görüp otu. Bir de hem de getirip otu. Bir şu uruş bolmaro yanak serdar aytiyak. Akmak. Eğer tohumun fiiliyem olsan şu unkun şu zatları et diye. Göne şu zat görünüp otu bolcu. Öden Türkmenistan'da çalp boluyor. Bula şayanak akıllı adam de. Bu unkun şan dövriyanak dövrem de. Bir yurdu şu baylığı dolandırıp bilene. Halka aç. Halka çörek verip bilene, aylık verip bilene. Şa kaytan pulu köp, Mehmetçiğin bilmeyen. Bu bolsa pulu yok, aylık vermeyen. İşgayerleri çıkarıyor. Çağala keselcilikten ölüp otuyor. Barnıysalan için doğulu kesellerdir. Mehmetçiğini bilene. Öz polisiyelerinin doğru aylık verip şoları kanaatlandırıp bilene şoların gerekli haklarını. Öz şu in esası dayanıyan tadını. Onlara kaytan aylık kovut tölemeğine direkt gidin oğurlan, tağlan diye. Onları oğurluğa mecbur etiyor. Bir kanunçuluğa mecbur etiyor. Bu atlan hemmeti bir yerden uğrup çıkıyor. Halka menne bilmeye de. Dine yöne biz yani muradım ayıttı. Eğer şundan neyse çalt deyince oldu sesimiz çıkarma. Şu. Dine şuna bağlı. Biz sesimizi ne hayırlı görünüşünde çıkardığım aydımda. Oturan yerinizde gururun edin. Hiç zattan çekinmeyeni ardınız barıp aydım. Eğer size bir zat diyecek, biz dışarı yurtta hemme taraftan sizi kolluyor. Tonkuda yurda da, gördüm ben yani çıkışımda da ayıp başladım. Bütün dünya devletleri kuramadı. Türkmenistan'ı bağırladı. Şu çağalar Mehmet Akın'la da. Yörük edildi. Murad Ağa ön çıkışını aydıptam şöyle bağırlap yok. Delegasya bağırlap. Menem ayıttım. Şöyle bağırlap netice çıkarıp Türkmenistan'a yem ayıttılar. Bu konuyu oturma. Siz çağaları pahta meydançalarına zorlayan, zor bilen şunları işletiyeniz. Moğollamları işletiyeniz deyip eline tappatlap vurdular. İnni eğer şöyle kanun çıkar, etmeli zatlarına mı ayıttılar? İnni şunu etmese, hadır çare verirdi. İnni fiilemeyen, inni dünyada ütködi. İnni vaktam doğru. Bulan yalançılığını inni doğru görüyordur. İnni bizim bunları gün veremez. Önkü pravazaşitlikle de anlıklar sesini çıkarmanı ayıttı. Ay ola ayet mesela ön pulogla kaydan nay dokunuyor oturmadığında diye Türkmenistan'ın diyorlar. İnni puloglanan adam yok. İnni anırda cinayeten adam yok. İnni orada Murat var, ola Nur var, ola falan var. Demedim otuyor. Ola Nuri yok. Nuri Galan diye atkaz verdi. Dedi abi bizim pravazaşlık diyenimiz kat ya diye şu terörist diye. Kayıtlı Türkmen devletine direkt biz şu terörist diye şunu vermem. Türkmenistan'da şuna hiç hop adamına aktif kat ya diye. Ona atkaz verdiler. Onun vardı miting etti.
Adinoş hem yerde videolarını koydu. Angliçe hem yer hat geldi. Ola yerin allalı. Şol için sen eğer talap etmesen hiç kim seni kollamay. Hiç kim sen sesin eşitmeye. Şol için dine biz talap etsek eşdiyerli köpeliye. Sebebi ondan bula Türkmenistan'ı demokratik yola salıp bilse bula da öz işlerini yerine getirdikleri. Şuna düşünün. Şol için häzir dünyada ütkedi. Türkmenistan'ın ýagdaýy hükümet yurt dolandırıp bilen oğlu bilen kakasy dawa edip otdy. Hükümetin içindäki işleýänler hemmesi yirgen ýaş döwletden näetdirip özlerini şu düşen betbahtçylykdan halat etjegini bilen akly türmele dolu daşar ýurtly watandaşlaryň hemmesi inni bilýänler betbahtçylyk nämelerinden dünýäde bulary gollaýanam ýok. Şol için diňe halkyň ses çykarma gerek şu. Şu ýetene. Şu wagt ýetdi, erti gün berdim Muhammed tohum teji bilen dargat. Doğru. Hormatly vatandaşlar, ine biz siyasatçylar Muhammed Ağa kimiz? Muhammed Ağa köni siyasatçy, menem ýaş siyasatçy. Ine bir zada edensizde. Ine bizim halkymyz gorkak, ine bizim halkymyz agly bir däl, ine bizim halkymyz ýalyn gurumlar. Bizim halkymyz gorkak däl. Türkmenistanyň daşyna çykyp esasy kriminallyk edýän bizim halkymyzdyr. Sen kriminalyň gorkmaýan bolsaň, sen onda sen gorkak däl. Sen ine ananyň ine biz ine bäzi işleýär Fransada adamlar kriminal gorkka etmäni. Käwagt edýärim ýöne gorkka etmäni. Bizim halkymyz gorkan o. Bizim halkymyz nelegally basýsan hezil edip basýar. Legalda bakdysan ay men bilemok murada. Men nelegalda ýörýän, men nelegalda çempion, dünýäň çempionu, men legalda bilemok, kanun bilemok, men hat-paty düşünemok diýär. Onsoň diýmek şu ýaly, ýa bilmän gorkman edýär, ýa bilip, ýa-ni has, ýa-ni iň geroýlardan geroý bolup edýär, şonu men bilemok. Ýöne bir zat edeýin. Söýgü we gorkakluk bir taýagyň iki uçy. Şuň gorkýan bolsaň, taýak şeýle çalyşsa, sen gahrman bolýan. Şu bir zat egerde şu gorkak duýgy bar bolsa, hökman surgatda şoň, ýa gahrman duýgusam bar. Inanyň. Bir erkek 3 wedek ulakdan demagmaklyk. 3 wedek ulakdan demagmaklyk. Dige, näme men gorkup otyn, falan diýeni boldy derdine görýär. Ýa-ni gaýtjak bolýar. Şoň üçin bizim halkymyz gorkak, eýle bir boş gurumlar. Ananyň. Biz öz watanymyza eýe däl. Ol hak. Biz watanymyzy söýýämzok. Ol ikinji hak. Biz çağlarymyzy söýýämzok. O üçüncü hak. Pul jagaty berýär, puly berýär. Ay men öz jogapkärçiligimi ýerine ýetirdim diýip ýalan ururum. Şoňa pul bermän ýanyna bolsaň bagty bolýar şu çağa. Anladın? Biz şu zatlary düşünemzok. Biz döwletimizdäki suratdan gorkup onu çokunýar. Gurbaň näme 24 saat ýanynda ýok. Diňe surat ýanynda. Şondan gorkup şoňa çokunýar. Gurbaň görmedikleri. Ýok, gurbaň görmedikleri köp gorkuşýar. Ay Allah. 99% adam gurbaň görenok. Ýöne gorkup ýör. Suratyndan gorkýar. Ýaly düşünjeler çalışmaly. Ine siz boş gurulňda şu zatlar sizin kelleňiziň, pikirleriňizi düzeltýär, durnuşdurýar. Şondan başlamaly. Ýa ertine ýeňdikde siz egerde düşünjeňiz öňkýär bolsa, biz ýene hemmemiz parhorçylyk urup bilýäs. Siz düşünjeňizi çalışmaly birinji. Onsoň size ýör protest etmeli diýmeler. Siz özüňiz elimizden tutmak gidersiňiz. Şu an tapawdy. Şoň üçin halkymyz düşünjeler almaly. Cemlet düşünje, konstitusiýaň düşünjesi, konstitusiýandaky ýatdan bilmeli. Maddalarynda okap, günni okap, men bütün ömrümni ýalňyş ýaşapdym diýip pikir etmeli. Biz onu seýdem biz ona. Häzir bir kanun ýolunda şu ýerde $300 ýa euro galant bolýar diýsem, haçan barmaly ýa? Düşünmän. Diýmek şu ýere baryp kriminal etmäne bir taýan
Yöne bay vatanımız bize karışıp durur. Bay vatanımız çağcıklarımız karışıp durur. Şu yerde haklarımızı korap. Bay yaşamanı bir tayardı. Kaçana çel daşında gelip göreli. Hemmemiz daşında gülyal yaşamız ama boyun almalı. Seyredin daşında Türkmenler uyuştu. İçi kalk gidiyor. Daşında uyuşandı oğa. Birbirimizden korkuyor. Ola anırdı dursun. Biz baran yerimizde halk kaçıyor ha. Restorana, Türkmen restorana barsan içindekiler yığınan ya. Yani deşik olsa içine giriyor. Men birden görnäýmän diýip. Nämeden korkýanlar? Biz monster mı näme? Ya biz size karşı uğraşýarmy? Biz o sizin arkaňyzy tutjak bolup görüşýär. Biz yani hemmeler gurbaldan korkýar kezzapdan biz şoň ýakasyndan alyp şonu ýerime çylajak bolýar. Sizin bilen işimiz ýok. Gaýtyp sizin arkaňyzy tutjak bolýar. Siz korkmaly. Siz bizi elinizde götürmeli, siz bizi gorlamaly. Finans kömek edin. Yöne söz bilen bollan. Yöne yazıp sağ ol, inim, ağam edýän işine. Men namartrak, men häzir şunu goşulamak yöne sağ ol. Bolsa da sen öňe çykdyň, ýalňyşdan dogry aýtsaňam sen öňe çykyp ýa-ni uğruna barýan. Sağ ol diýip şonu aýdylan. Hakykatdan. Ol sizin gorkokluk bilen bagly ela. Ol sizin düşünjäňiz bilen bagly. Şoň üçin Muhammed ağa bilen birinji bilen sizin düşünjäňiz ölçek bolýar. Ýagny 30 ýyllap sizi Allah, gorku düşünje, döwlet Hudaý ýaly watan döwletdir, döwlet watandan muzatdyr diýip Allah geldiler. Men şu gün size jikme-jik düşündirdim, sözme-söz aýtdym. Watanyň nämedigini, döwletiň nämedigini. Biz bir çynowniklara çukunmaly. Ol bize hyzmat etmeli. Olaň ýanky kontrakt boýunça işe alınmaly. Bir saýlandy, bizim setlerimizi oglap geldi. Biz öz setlerimizi berip saýlamalyk. Biz etmedik şonu. Setlerimizi oglap, ýanky siz saýlaw geldiňiz, ine şular maňa set berdiler diýip bütün dünýä jar edip ber. Kezzap, Gurban bilen Serdar. Şu zatlary biz ünsün beremiz. Ay, men näme diýin? Sen näme diýin? Ine ünsür. Murat Gurbanow näme etdi 3 ýylda? Diňe çykyşlary 2000-den beter. Men şunu etmedik bolsam, Muhammed ağa çykmadyk bolsa, biz şunu kadar gelmezdik. Ine bir adamın edýän işi. A men arkamda bir topar aktivistler, olaň işleri, olar edýär. Anem siz bilen zok. Olam ýeke edýär. Ýeke adamyň başajaklady bir topar adamdan hem wagt urulur. Şoň üçin ay men bilemok ýeke men çağırym, ol atmaska. Gelin bir anyk bolalım birek beremde. Anyk gurlalyň. Ol atmaska. Bilim sizden beter kahraman, men gönaý diýin. Sizden beter ýanky bir piller. Siz ýaly. Batyram den ha. Batyram der. Siz ýaly. Käbirleriniz bizden batyr. Men gönaý diýin. Men biz görüşýär. Gorksaň görüşýär. Ýanky güýjümiz baryny görüşýär. Siz näme üçin görüşýäňiz? Siz pikir edýäňiz, ay bular ýöne görüşýär, bulardan tok ýok. Bular gelip ýene öňküsýär bolar. Oho! Biz aýdyk gelip otyr, biz näme etjekmi diýip. Şoň üçin siz biz diňmäňiz ok, düşünäňiz ok bizim diýenler. Aýdym biz bolmasa dilimizi çalşaly. Türkmençe ulemen, ýarym türkmençe, ýarym orsça uleýan. Ya Türkmen dilimizi gowulaşdyraly. Men gurulap başlamda, men çykyş et başlamda türkmen dilini unudan oğlum şu an. Näme üstümden gül söylerim, çykyş edip dilmem düzetdim. Ýanky görüşemem, güýçlendirdim. Terjiwanýa. Siz gorkup bir adım etmeyen gorkup şo galarsınız şodur. Edin bir adım. Hani köçede nowat bolsa şo ýerde gyrşýaňlar bir-birini hakyny gidirjek gel bolup. Anemçip MHM polis ol prokuraturga hakyny ýenne seni häzir näme şu güňem köp görýän diýse ýakasyndan tutup sen kim o bular ýallaýar? Sen maňa hyzmat etmeli adam, halka hyzmat etmeli adam. Sen näme bizi gorkujak bolýan diýip ýakasyndan tutmaly. Etmeli şonu. Şunu etmesek öňümüz ýok. Daşynda bolsaň, içindekiler kömek etmeli. Kömekler näme pul berip kömek ondan tok ýok. 30 ýylla pul geçiripdir. Tok ýok, inanam. Öýdäkiler diýmeli, hakyň gora. Bärden men näme tam kömek etmeli, şu hakyň gora ýaly. Daway hakyň gorap başla diýip. Sen daşynda toporlary goşulmaly. İsten toporuny saýla.
göz yetimiň bardyra. Sen topuňa saýlap goşul. Pikir etme. Dewletin özü barar şöyle hemme zat eter, senem ýanky taýýarlada eýe bolarsyň. Bol taýýarlada eýe tapawy ýok, ýöne bizim güýjümiz ýetmez. Sen bolmasaň. Dogry düşünün. Bu zat bir dewletin işde bu bütün halkyň işi. Şu özüne edýän oglun ma bolsa, aýal maşallah bolsa, özüne bir açyk wyjdan galyn bolsa, özüne adalatly galyn bolsa, büyüküp çykmalydyr. Anam. Men sizden adalatly däl, sizden köp wyjdanly däl, sizden köp ýanky namasly däl. Men çykdym. Hemşi çykan. Näçip üýüşüp Telegram chat açyp araňyzy gurunmet bilen zok. Ol şular çykyşlara aňyza dursun. Käbir adamlar çykyş etjek bolýar, men şolar diýen çykyş etmeň diýip özüm durdy. Entek kısanma wagty gelen ok. Adamlar çykyş et başladyn, senem çykyş et arada. Ine şu ýaly, şoň üçin ine haçan gider, haçan näme der? Ine gitdik-de, bardyk-da, kim bizi bolýar? Inanyň, häzir Muhammed ağa bilen erti billa alyp barsak şöyle. Emhemeler 13.000 näp çykar. Türkmen halky 50 bolmaz. Biz kime var? Kimden ýa şu 13.000 garşy görüşeli? Aýdyň bize. Üstümizden gürlersiňiz, 2 san samsyk. Bir topar gürläp kellesini ýanky çaşyp gidip öýlerini Navalnyň öldürdiler. Ýani näde bolmaýar? Dawайте realist bolalım. Realist bolup bir zat çögeliň. Eger bolmaýan bolsa, ahir galmajak bolsaňyz, bize de aýdyň, bizem durjak. Menem öýle işimden boljak, maşgalam gülýaly eklejek, Türkmenistanyň daşyna hemmen daşyna çykajak, eklejek. Bir gün biri ýanky aňyrsına ýetip gurbanyny bir ýerde tutup öldürse, hemme zat öldürse menem barjak. Onun bir strategiýa, men onu sen ýalňyş edýäň diýip aýdamok. Ýöne ondan gowy strategiýa bar. Hemmemiz üýüşüp, çalyşyp, wagtly durmuşda, wagtly döwletde ýaşamak. Onun güýçli strategiýa bar. Men şoň üçin sizi şoňa çagyrýan. Güýçlüleri çagyrýan. Güýç herkedeli, güýç ýaşar, wagtly ýaşar. Bize hiç kim hiç tat edip bermez. Men şoňa size 3 ýyldan beri aýdyp gelýän. Hemme beraber gürleş gördüm. Şu bir ýerde bir zat hökümet bolsa, güýç hökümet bolsa gürleş gördüm. Galyn kömek ederdi. Galmasak biz ýa kömek etsek, biz bir döwletiň içeri işlerine goşulmamız bolýar. Ine şu sözler MHM de degişli, MHM ministrine de degişli, sen prezidentin ahranasy bolsaň oňa da degişli, hemmelerine de degişli. Ananyň bu bir erteki däl. Siz iň erwet dünýädäki erwet ertekide ýaşap ýörsiňiz. Biz realist. Biz realny şuň durmuşymyzy ýaşap geçýär. Siz pikir edýäňiz jüýümi doldurýan, biýgipetçilik edýän 3-4 aýal her hepde ýanky zorlap gezip ýörün gülýän meňki. Ýok, onun durmuşy bolmaz. Durmuşyň ahyrynda näme ýatylajak? Bir adalatly ýatylajakmy? Näme ýatylajak? Bir ýerine gowruk etdiň ýatylajakmy? Sen etmediň şu zatda. Durmuşyň ýöne uçup gitdi. Ýanky bir jelladyň bir tany şaýtanyň guly boldy. Ine näçe biz artyn ýaşamaly, näçe biz ýanky söýüşüp, hormat goýuşup, ýanky öýlenip, normalna talip bolup, bilimler alıp, Türkmenistan üçin bilimler edip, zat edip, pul gazanyp, döwletimiz üstünmeler, özümüz üstünmeler, döwletimiz üstünmeler. Hökman watançy diýen döwlete muht hyzmat edip ürkütmeli diýen zat ýok, ýok. Döwletde barlyk ýeterlik. Ukyply, akly hereket edip, hem döwleti östürmeli, hem baý bolmaly. Ine şo ýol biziň ýolumuz. Gurban ol serdar näme alýar ýanyna aklary? Döwleti goraň, döwlet üçin nimedin? Döwlet basmalan ikisi. Ondan başga döwlet ýok ha. Halk goraň, halka kömek edin diýen ok. Döwleti goraň, biziň döwletimiz bolmasa biziň wezipemiz ýok. Döwleti goraň, zat diýip o samtyklarym döwleti goraň diýse halk gorayan ýaly, ýanky döwleti halka garşy hereket edýär. Samtyklar düşünen ok. Halk bolmasa, watan bolmasa döwlet hem ýok. Döwletiň başga bir alyp gidýär. Başga halk gelip ornaşyp alyp gidýär. İsrail garaşyp otyr. Şu ýaly ýykylýan döwletler tapjak bol. Şol atlara bir kelle aýlamaly. Bir döwletimize eýçilik etmeli. Görýärmi? Watanymyz ba. Watanymyza söýýäm dok, hormat goýýam dok, janymyzy gurban edem dok. Diňe uruş bolsa,
bir çotsa ho diktatorlar Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowlar çolup içinden durum dörep biz basmalılar. Bundan beter uruş näme gerek? 45%'ning daşyny gelip ýör, öz ýurdunu terk edip şeýle basmalylar ýurdy. Watan mı değil? Bundan beter näme gerek size? Düşünen olak mı şu zatlara? Siz menden akıllı mı? Şu zatları bir deriňäp, çeriňäp ýa-ni kelleňi daýlamak ansady iş. Kyn iş däl. Oňa institut tormaly. Muhammed ağa, inni efir ýuwaş-ýuwaş gutaraly eger jemlesek, siz ýalňyza 5 tane punkt aýtyp geçdiňiz da. Gatow belläp geçdiňiz. Birinji bir daşyndan işläp başlamaly, gurumçylykly, agzybirli. Ýani ikinji biz halkara gurumlar bilen işleýän gurumlar döretmeli. Hakyky halkyň ýani pravozащитный gurumlaryny. Ol masgaraçylyk Türkmenistan boýunça 2 sany pravozащитный gurumy bar. Ine men size aýdyn, Gazakystan boýunça din Gazakstanyň içinde 60-dan ograk hukuk gorayan gurumlar bar. Ýani adam haklaryny gorayan gurumlar bar. Olaram basýarlar, tutýarlar, öldürýärler, wurýarlar, getir hemme zat edýärler ýöne bar. Daşynda da bar, içinde de bar. Biz bolsa bir orta çykdy, ay muning boşlay, muning boş gurulýar, muning bir samsyk ýaly Gurban ulyň strategiýasyny etdi. Bu zatlar ýazmadan çykarmaly. Siz siýasatçylardan akylly bolmaly. Şahmy. Siz düşünmeli bir zada. Döwletde, bakty döwletde ýaşajak bolsaň, sen eliň bolmaly şoň içinde. Bakty maşgalda ýaşajak bolsaň, özünden maşgala bakty bolmaýar. Sen eliň bolmaly, kontrolly. Sen näme zat kontrol edip, öňe serip, sen hereketler etmeli. Şuraya döwletten bizden ibaret. Halkdan, ol Gurban bilen Serdardan näme? Olar kezzaplar. Eger biz döwletimizde, elimiz üstünde durmasak, kontrol etmesek, hökümet tanqid edip, elinden tutmasak, hiç wagt bakty bolmaýar. Murat Gurbanow gelsin, düýeci gelsin, sen gel, ol gel, bul gel, on tapawy ýok. Hökümet halk tarapyndan kontrolly bolmaly. Tanqidler, jurnalistler, metbuatlar, hemme ýerde açyk internet, hemme açyk informasiýa bolmaly. Ona gitjek ýeri ýok. Han paralyk göz, maskara gap, atstavka iş dörelýär. İş açylýar derw. Ine şu ýaly döwlet gerek. O döwletlerin ba dünýäde 60% döwletler şoraýaly. Näme Türkmenistan ýaly. Hawu ýaşap dursa çägäň içinde. Näme biz beýleklerden kemmi? Ya Türkmen näme asylly dämi? Ya Türkmen aňardan gelen ýa-ni öz depdestularyny saklap gelýän halk dämi? Benim güýçli taraplarymyz köp. Ýewropa halkyna serýän, her wagt Türkmen halky bilen denýän. Buların dine bilimleri köp bizden. Galan zatlar bizim zatlarımız bulunkudan güýçli. O bilimlerim näme çyp ýok, 30 ýyldan bäri bilimden kestiler. İnternet bagladylar. Gözüm kör bolýar etdiler. Ine şondan eger bize şu zatlar açsa, ýani halk ösüp gidýär. Prezident Amerika mesela göreýin. Halkyň özi döwletem dolandyrýar, hemme adam gulýarlyk barýar. Diňe parlament saýlar, parlamentdan gulýar dolandyrýar premier ministr bolup. Ýerine ýetirjek hökümetiň başlygy, ýani bir genel premier ministr goýýar, boldy. Oňarmasa başgasy goýýar. Bir topar olanlar var, bir topar ýiti adamlar var, ukyply adamlar var. Goýarlar, diýerler, problem ýok. Açyk hemme zat görünüp dur. Muhammed ağa, indi bu torulu efir sebebi 1 saat 40 minut. Bolýar. Men bir jadat aýtjak häzir, ýani Navalnyň ejesi çykyş etdi. Indi Men görkezäýdim. Awa görkez şonu. Odan şu hakynda bir kagaz aýdaýly sebebi hökmen gollamaly şolar. Bütün Türkmenistanlyň adından aýtjak adymyz bar, şonu aýdaýyn şonu. Men häzir halkymyza düşündirýin, bolmasa köp orçça düşünýär. Navalny diýen siýasatçy, Russiýanyň içinde görüşen siýasatçy. Şoň ýa-ni FBK diýip gurulmasy bardy. Bir topar ýa-ni şäherlerde. On sany köpdi. Halk şoňa pul berýärdi, şol gelýän pullary bul korrupsiýa garşy görüşýär. Korrupsiýa garşy görüşüp video materialy edip, ýa-ni dronlar bilen izarlap bulan ýa-ni mülklerini tapyp daşarypda, içiripde, ýa-ni dünýä görkezýär. Korrupsiýanerler. Korrupsiýaner we Putin'e garşy açyk görüşýär. Russiýanyň içinde. Muny zäherlediler. Birinji gedek, ikinji gedek hem
zäherlenden soň içine girende ýa-ni saýlaw ýetip gelen soň öňünden bir kilo öňünden ýa-ni muňa iş gozgap, bolmajak işler gozgap muny 3 ýyllyk basdylar. 3 ýyl basanlarına ýa-ni koran kitdi görgüli soňuna da şunu öldürdüler türmede. Inni ejesi ölen soň ölüsini aljak barsa, ölüsini almana barsa, ölüsini biz berilejekkä häzir şoňa ýa-ni med ekspertize diýär, sud med ekspertize diýär, beýdýär zat diýip ýa-ni aýtdylar. Inni ejesi ahir görüpdir oğlunu, ýa-ni jesedini. Ve şonu alıp men sizden hiç zat islämok, şonu maňa berin, men bir adam ýa jaýlaýyn, şonu diýse gizliň jaýla, Türkmenistan ýalyna gizliň jaýla eýt beýt diýip bunu gorkutup şantaj edýärler. Gorkman. Şo oturan ýerine olan bir siwirin bir çeti, şo ýerden video çekýär, meni her şantaj edýärler, men ýürüte video çekýän, siz düşündirjek bolup, meni öldürecek diýip, ýa-ni meni nime çek diýip şantaj edip gorkutup bular diýip video çekýär. Oğlunu öldürdüler. Gizlenmedi. Gorkmady. Ine edýär. Pikir etmeň, ine Murad aga şo ýaly çyksaň öldürýärler. Hawa öldürýärler, biz köplükde barymyzdan öldürmezler. Ahiri ýeňer. Ýeňen tamam şular bar, bir-birden tutup işlerini görürüz. Ine seýdiň şol aýalyň, Merda aýalyň bir gahrman oglunyň gahrman ejesi. Näme diýär? Только что я вышла из здания Следственного комитета города Салихарда. Почти сутки я провела там одна, наедине со следователями и криминалистами. Адвоката они пустили только сегодня после обеда. Вчера же вечером они тайно отвезли меня в морг, где показали Алексея. Следователи утверждают, что у них известна причина смерти, у них готовы все медицинские и юридические документы, которые я видела, а медицинское свидетельство о смерти я подписывала. По закону они должны мне сразу были отдать тело Алексея, но они не сделали это до сих пор. Вместо этого они шантажируют меня, ставят мне условия, где, когда и как должен быть похоронен Алексей. Это незаконно. При мне им приходят приказы то ли из Кремля, то ли из Центрального аппарата Следственного комитета. Они хотят, чтобы это было сделано тайно, без прощания. Они хотят привести меня на окраину кладбища, к свежей могиле и сказать: вот здесь лежит ваш сын. Я на это не согласна. Я хочу, чтобы и у вас, кому Алексей дорог, для кого его смерть стала личной трагедией, была возможность с ним проститься. Я записываю этот ролик, потому что они начали мне угрожать. Глядя мне в глаза, они говорят, что если я не соглашусь на тайные похороны, они что-то сделают с телом моего сына. Следователь Воропаев открыто мне сказал: время работает не на вас, труп разлагается. Я не хочу особых условий. Я лишь хочу, чтобы все было сделано по закону. Я требую отдать мне тело сына немедленно. Murad aga, görýärmi? Bir tane adam şolam, sen ýanak, men ýanak, hiç kimde, men şol öz halkyny, watanyny söýen üçin, gorkmany hereket eden üçin özüm Putin öldürjek bolup, bu neme atravliat edip öz ýurduny leçeni etmediler. Germaniýa gitdiler. Germaniýada leçeni alandan soň şonu öldürüljegini bilibem, janyna howp awalýany bilibem. Ýok, men ortaýada gitjek diýip ortaýada giderim. Eger bir cinayeti bar bolsa, bir kemçilik bar bolsa gitmerdi. Gitdi şota. Bular şota gelmer diýip pikir edip ýören, özün dünýäniň en güýçli prezidenti diýip ýören adam, şondan gorkup onu dürli bahaneler bilen 3 ýyl türmäge batdy. Soňadan maňa 19 ýyl berdiler. Özüm başga ýerde saklaman, şu taýda Moskwaň içinde saklamany. Muny dünýäň o çetine gidip 52 gradus temperaturlar ýany öler ýana gidip hiç kim şo bilen gepleşmer ýana gidip şonu başga ýere gitdiler. O tak hiç bir ýurdun talaýany, adam öldüreni, çağalar öldüren adamlar akdena. Şunu şu da akdiýär. Görün gözde bilen binamyz bigaýratlylygyny. Gözde özi inni men ay biz zapyda şeytanperest diye falan diye bokuny ýa haramzadalar. Gelip inni bir adam ölli ejetinin kışol. Siz öldürdünüz. Inni näme üçin şu maslygyny bererler haramzadalar. Haýsy din wejdan adamçylygy kanuna gabat gelýär.
sever şu ülsünden korkuyor şu adam. Dünyanın en güçlü armiyası var. Devlet. Dünyanın en güçlü prezidenti diye oturan adam, indi bir adamın, bir yaş oğlu, men yanak adamın maslağından korkuyor. Görün anlaki, dünya kimlen ellerini? Vatandaşlar. Bir yana haramzadalara, öz yurdun talayanlara, yurdunu, halkını el vermeyenlere, demokratiyanın karşısına gityenlere, diktatörleri kollayanlara, halkını ağırlayanlar, bunlar ne Müslümanlar, ne Hristiyanlar, ne adamdır. Bunlar cina öldürüm korkaktur. Şunu yana korkak. Bir adam maslağından korkuyor. Şol için vatandaş, öz gücünüzü anladın. Siz hem şunu yana. Sizden hem şu korkuyor. Eğer siz hücum etseniz, sesiniz çıkarsanız, ola Farhat kahramanımız. Bir Farhat'ı alacak olup, Berdi Muhammed Karamzade ne medatları etmedi. Dünyanın bütün kanununu bozup, Türkiye dürülüp vermelatlarını verip, Türkiye'ni kanun bozmaçılığa mecbur edip, bir tane bizim kahramanımız alıp gittiğine, şun yanıp derecede korkuyor. Şu neçelliğine, çok nirdeliğine aydan akla. Görün, bir adam, şolam seni yanıp, beni yanıp, sonku dövürle çıkar. Dine yöne, halkın sesini çıkarıp bildi. Öz sesini çıkarıp bildi. Yurdun içindeki problemleri aydıp bildi. Şol için bizim her gaytımız Berdi Muhammed'den hem güçlü, Putin'den hem güçlü. Delebi ola oğru. Ola vatanın dönüğü. Şol için vatandaşlar korkmak. Bizim hem bedbahtçılığımız. Şu karamlardalardan. Şulardan din aylık yurt bizimki. Közenip vermem olsun. Yurdun bağlılığı senki. Şon harc edip, tans edip, müzik aydıp veren, harc edip veren pulları senki. Sen oyunda olmalısın. Sen çağın elinde olmalısın. Sen çağın gülle beğendirip yaşatmalı, sağdın yaşatmalı, sağdın okutmalı, erkin öttürmeli. Şu pulla şuna sarp ol. Sana cay vurulup vermelisin. Ola Singapur, var. Singapur 60-70 yıl bundan önce dünya hem atkaz etti. Bir de gerekli şöyle. Dargan burada. Hiç mi gerekli? Ne nefti var, ne gazı var, ne başka bir tebiği. Hiç de diyor. Şunun barın gör, ne aylı devlet. Şol için adamlar, bir yurdun içinde, eğer dünya cemiyetçiliğine hürmet koysa, adam hukuklar deklarasyasını yerine getirse, korrupsiya karşı görüş bilse, devletin içindeki işleyen adamlar, yurt için kanun boyunca işlemeye mecbur edip bilse, bizim baylığımız neçe ette Singapur'dan koy. Biz eyyem dünyanın en öfen devletlerinin birine öğürlük biliyor. Bizim çağalamız daşarda kötülmeli. Bizim çağalamız açlığından ölmeli. Bizim çağalamız yöneki infeksiyonlu kesellerden ölmeli. Bizim ece kakalamız yurdun içinde derman bulması sebeple ölmeli. Bizim vatandaşlarımız daşar yurtta keseki konum hanalarda yatmalı. Şolun hemmesi öz vatanına caylanmalı, öz meselesini arasındalı. Doğru. Doğru. Muhammed ağa, men yetişmedim, bir zat görkezektim. İndikede görkezerni, ünsverin. 70-nji yıllarda, 75-nji yıllarda Dubay'da çägelikdi, yurtada yaşadılar. 30 yılda şu halk üzük gitti Nevit Gaz'ın üstünden. 30 yılda bizim dünyada 4. yerde gaz var. Näme? Köprülerine bayrak, yani pantomlu peripravada adamlar ölüye her yıl bir 4-5 maskala ölüye. Yani adamlar ölüye 4-5 maskalandan. 1 milyon Türkmen Türkiye'de köhenip yerli ha. Bütünü de 45% daşına gul bolup işleýär, baýly öledin gul dory. Maskarçylyk. Befedeliň bolşul atlary. Indi bir oturuşup gurleşýäňiz, öz araňyzda bir 50 gram içýän gurleşýäňiz, utananokmy ýa-ni şu atlary gurlemen gurlemeni. Men käwagt oturuşyklara ýa-ni men çagyrýaly, ay bir ýerinden diroy. Käbilerden gurleşen ay Hudaý saklasyn, gurbaňyla oň ýanyna hiç tat. Şeýle o ýok näme? Ýöne bir hereket etmeýän olak. O gorkmaklyk däl. Ol şoňa bulaşasy gelen. Bir ýerde ýöne korrupsiýa bar diýse, bökük gidýän diýsene.
Şu yerde näme şu korrupsiýa bolýan bolsa, o nesesini köpetjek bolýar. Inanın, MHM işgäri bir täze bir doğun salsa, birinji garyndaşlar ýa-da şonu gutlap öňünden ziýatga berýärler. Ýani Türkmenistan korrupsiýasyny öňünden östürýärler. Öýdem çykyp, akşam ýatjak bolanda, ay daşlay, indi men ýani horoz ýaly ýatyp bilen, men bermelere ziýatga berdim diýip. Ýani özüm goradym. Ine şu ýaly düşünjeli adamlar bilen ýeňip bilmez. Biz var Muhammed Ağa gurlar şoňdan durar. Şoň üçin birinji adam, birinji adam protestada çykmaň. Nägiliklerinden görkezmäň. Düşünjäňizi çalşyň. Dogurlan. Düşünjäňiz ters. Şonu dogurlan. Oňdan hemme çözükler öýde gelýär. Oňdan biziň diýen ýanky nimämiz size düşnükli bolýar. Düşünjäňizi çalşyň. Ine şoň üçin her bazaryn biz jemgyýeti östürmek diýenim men bir siýasat çökmünde bir ýanky kulturlaşma ýana ýöne sizi östürmek üçin çykyşlar bolar. Ine şu ýaly watan näme, raýatlyk näme, prezident näme, mejlisiň deputaty näme, häkim kim, o näme etdi, o näme hemme zatlar bir çeýnäp berip, döwlet gurulşyny size çeýnäp berer. Kim näme borçly, kim näme jogapkärli. Kim näme hakly. Prokuratura näme esasyna hereket edýär. MHM näme esasyna hereket edýär. Kime bagly? Kim şoňa ýanky görkezme berip bilýär. Haýdy kanunyň esasyny işler. Hemme zatly size bazı günler düşündürür. Hem özümüz öseriz, hem siz ösürürsünüz. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed Ağa sağ ol köp şuraya gelip bize DBT platformasına, demokratik opozisiýanyň platformasına çykyş edýäňizi köp taňy ýarkasyn bir topar bilimler berýän, bilimler bir topar ýyllap halka düşünüp gelýäňiz. Men bir zada düşdüm. Biz birinji bilen halka düşündürip, ýanky şoň bilimlerini atdyryp, östürüp, onsoň herekete girmeli. Eger de häzir herekete girsen, bular tutulsa senden görýär. Ya bir zat bolsa başgasından görýär. Ine biz tutsalar, biz kimden görmeli onu? Uryal bolsa. Murat, onu hiç nimetmeli. Yok. Paralel. Paralel. Düşünjämiz pes şondan biz düşünemdik. Sen özüň üçin, çağlyň üçin, watanyň üçin uğraşaň. Sen aýdýaňa oturuşlarda, men watanym üçin janymy berjek. Ine wagty geldi. Can bermek gerekke. Biziň aýdan zatlarymyzy edin. Egerde biziň aýdan zatlarymyzy pes görseňiz ýa näde bolsaňyz, özüňiz hereket edin. Ýöne watanyňyzy eliňizde alın. Watanyň üçin ala dedin, watany söýün. Türkmenistan söýünni boldy. Gaçmaň Türkmenistandan. Terk edip gitmeň. Bir topar korrupsiýonlara padark edip gitmeň, watanyňyzy söýün. Ýöne bandit hökümet bolýan bolsa, olara garşy görüşmeli. Bütün dünýäde şeýle. Deňe Türkmenistanda da. Siz bolsa banditlara garşy görüşäňiz, öňe çykan aktivistlere garşy, ýani öňe inisiatiwa, gahrymançylyk alyp, ýani öz nimesini boyun alyp öňe çykanlara garşy görüşýär. Etmeli. O ters. Gaýtyp, siz biziň komandamyz, siz biziň ýani toparmyz, biz siziň üçin işleýär. Siz bizi gollamaly. Gurbany MHM üstünden sizi bulaştırıp bize karşı görüştürüyor. Onu düşünmeli. Yani ben çıkışlarımda hemen öz bəxviyetimi gurladım mı? Ya Muhammed Ağa bəxviyetimi gurladım mı? Şu halkın bəxviyetleri, halka bilimler verir, halkın ýagdaýyny gowulaşdyrmak bizim başka ýanky planymız yok. Men her wagt aýdýandyr. Baraly şöyle aýraly, açyk saýlawlar bar. Parça şakyn aç. Jemet birleşigini gurjakmy? Gur. Prezident saylawyna gatnaşsaň boldan aşgar. Näçe köp bolsa şonça ýiti saýlar. Konkurensiýa adına ona şonça seriýoz adamlar gelir. Şonu istəyädi. İstenlik wezipä şeýle saýlanmaly. Ol öz nimelerini siyasi meydan şanyny arsalap hem konkurentini öldürüp ýatyryp ikisany klon çykaryp olaryň soňunda saňa ses berdirýärli. Ol bir pornografiýa. Siyasi pornografiýa. Ol bir adamy yön alamak da gödök üstünden gülmek, ağlap gülmek üstünden depgilemek. Adamın ýanky şahsiýetini, düşünjesini, şoň adalatlygyny büýküp depelep üstüne tans etmek ol. Näme biz etdirýär? Kim olar ikisany? Öňe ol bilmeýän ýan haramdadylar.
Bilimleri hem yok şonun. Düşünceleri hem yok. Serdar Berdimuhamedov'tan konstitutsiyanın 4. maddesini soran aýdy bilmez. Bilen o. Ya Gurbanlydan. Gurbanlyň konstitusiýa diýsen ýadyna düşmez şol. Badygyndan bilen o. Şu ýaly. Vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi tutarýas. Ýene bir gezek haýyş edýän. Gidelin, edelin ýöne taýýarlyk görelim. Birinji düşünjelerini çalışmaly. İkinci herekete girmeli. Nägerlerini bildirip. Üçüncü barıp düzeltmeli. Ine etap. Şul etaplardan böküp gitmek ýertir. Muhammed Ağa bilen biz ýani köşküňne bir 50 sany 100 sany adamdan bolup galany düşünmek gider. Ondan orkup. Yani ona inanıp, o emhemen sözüne inanıp, o polisin sözüne inanıp teyar düşüncesi pes. Şoň üçin biz birinji düşüncelerimizi açyk ulatmaly. Ol hökman etmeli onu. Gurbanow üçin ya Muhammed Ağa üçin däl, bizim üçin, özümüz üçin, öz çağrımız üçin. Men ýadymda men ýaşkam, ýani Hitrovkan özüne bandit diýen adamlar. Bizim bir garnaş taparma. Çağırıp men bilen ýani bilimler alıp ösýärdiler. Käbir soragda olup gaty ýitildiler. Konstitusiýa, haklar gen görýärdim. Men giýje uny okap institut torýan, ýani jemgyýetde işleýän, menden o bilýärler diýip gaty gen görýärdim. Hany ol adamlar? Hany şol ýaly bet kanunlar bilýän, kanunlar üçin şonu ulanyp taýak bilen hökümete, korrupsiýon hökümete kirletini berýän hany ol adamlar? Badym. Yok. Şondan şunu öğrendik. Muhammed Ağa, şunun bilen efir gutarayın, ruhsat berseňiz. Öyle. Vatandaşlar, vatandaşlar üstünlük arzu etýär. Gaty görmäň. Gaty görseňiz, gaty ýerde oturalyň baryňyz ýöne öňüňizde. Dogry düşün. Şoň üçin indi biz yüzümüze açyk aýtmaly. Kemçilik bolsa kemçilik, gowşuluk bolsa gowşuluk, yetmeýän bolsa yetmeýän, şu zatlar aýdyp ötüp gitmeli. Başga naçy ýok, üstünde işler. Şoň üçin halk oýunmaly, halk bilimlerini birinji dogurlamaly. İkinci etap aramızda gürleşip, gorkman birimde inanıp gürleşip öğrenmeli. Yani bizim gürleşen adımız näme? Öz vatanymyz, başga zat ýok abi. Gürleşen adımız bir sekretli zat diýär, ya watanyň sekretlerini ýani aýdamyz ok. Öz aramızda ýagdaýymyzy gürleşýär. Näme gorkup? Kimden gorkmaly? Şol ýaly. Sağ bolun onda inniki çykyşlara çelli. Biz size garşýar. Her wagt ekranyna gelin, komentar ýazyň, öz ýani pikirlerinizi aýdyň. Bize sizin pikirleriniz gaty wajyp, sebäbi biz sizin üçin işleýäs. Sağ bolun vatandaşlar.